başladı. Efir başladı. İzleyici canlı yayınlar oldu. Tamam. Misafir isteği açık. Efir paylaşalım. Salam aleykum hemmeğde hoş geldiniz vatandaşlar. Kuvmi adaylarınız git çakşı. 3 kişi geldi şu vakt. Bet oğlancık. Bet oğlancık. Herkele at var eti bölümü. Yoş oğlancık ama amka. Efir paylaşalım arkadaşlar. Ekran tıklayın. Efir beğenelim. Hopsuzluk. Hoş geldin hopsuzluk. Aziz Bek. Ahmet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Karoçem efiri paylaşalım. Bugün vış sort yağdayda efir edelim. Kurumdaşlık geçirelim. Karoçem problemi olsa problemlerin üstüne durup geçelim. Tankit olsa tankit, tehdit olsa tehdit. Sevuşmeler karoçem yani. Bugün 5. gün hepten. Selamun aleykümler. Hemmeğe de hoş geldiniz. Karoç komentariya yazana yok. Yani efire geliyor tuğulema. Katıldı. Hoş geldiniz. Genç. Beğenç. Atamrat Saparov. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hem bana da git çağışı. Selamun aleyküm. Size tuğuleme. Gelin. Hoş gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Karoç aktivistlerin kapısından. Kofyacığım çiğ. Tuğuleme. Parmaklarınıza sağlık oğlunlar, kıyılar. Efir paylaşalım arkadaşlarınız bilen. Oyapa hoş geldin. Diego. Kim geldi? Atamrat Saparov. Sen. Assalamu aleykum. Hoş bulduk diye. Kuvmi adaylarınız canınız sağ mı? Umutçuluk mu? Golçuluk mu? Atamrat hoş geldin ağam. Kuvmi adaylarınız. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm Esko. Hoş bulduk. Bölümü beğeniyorum. Abdullah da efir açıyor. Dursultan Taganova da efir açıyor. Sen ama açmışsın. Bölüm aktivizm. Bu ne de var ya. Görüpçilerimiz yok. Berekella. Tuğulem yok. Herkim aç vermeli. Hem sosyal platforma erkinler. Herkime de aç vermeli. Neme adaya toporunun nemesi 1-nji gün, 3-nji gün, 5-nji gün ne kapal olsun. Artık açıp da edip bir an vaktim da yok. Herkim geliyor ya gidiyor ya. Sonra herkimin nemesi olabilir. Düşüncesi herkimin gollu yani. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Bugünkü temamız neme? 9. mayda verilecek nemeler, veteranlara, soğutlar,
Näme? 200 manat. 100 manat da könüp. Ýok. Täze pulda 200 manat ýagny gara kurs bilen bazaryň gara Ha, kursu bilen hasaplanda $10 bolýar. o nemele o näçe 200 manat diýdiler. 200 manat dolarna 1 milyon bolýar da köne 1 pullun. milyon. Köne puldan 1 milyon. 1 milyon bolýar. O 1 milyonyň gara bazarda $10 bolýar da. $10 bolýar. Näme beýleki döwletler iňlemesi şu Orta Aziýa ýurtlaryň, Merkez Aziýanyň ýurtlarynda Gazagystan oňat näme dotýar. 2300 mi 2400 dollara dagy ýetýär. Yok, Kazakistan şu an nemede? $3100. Ana. $3100 bere iň gowy step nemede? Kazakistan berip otyr nemelerine. Bizde $10. Meniň janym ýan ýerini ýerese, bolýar ýurdun içinde eger müňläp veteran bolan bolsa, bularyň hemmesine pul ýetişdirjek bolsak, kyn bolar biz. Veteran galdymy, ýokmy? Eger şu barmak büküp sananda 50 adam ýa çykdy Türkmenistandan veteran ýa ýok sebäbi urşun gutarana näçe ýyllar geçdi. Emma şonda da $10 berýän bolsa berekella diýmeli. Näme diýjek başga? Ýa-da Täjikistan o iň bäkje. Täjikistan $240 berýär. Täjikistan şu taýam diktatorny bir ülke bilýän bolsaň. Ýerde içsem az bizim ýurda seredende. Täjikistan neme? Mälik geldi. Atamrat. Salam aleykum. Gomalik. Assalamu aleykum. Gowmya da yankı var nebe Elbette. Türkmenler internet hakkında var şeyle Rors ayal var gurlayan nebe operatör öyle. So videoňuz var YouTube kanalyma goýup bilermi? Ya ben nemesini bereýin özüme men YouTube'dan aldım. Sen Telegram'da men bilen habarlaş, men çelgisini bereýin. Seret ol videonyň polnu varianty bir 15 minut töweregi bar. Men zapis ekran edip aldım. Dakansa sığdyryp bilmedim men. Neme özem 1,5 skorsda goýdum, birazrak wagt gysylsyn diýip neme bolsun diýip 10 minutdan kän goýup bolan TikTok'da. Şonda da soňunyň bir 20-30 sekundy dagy neme etmedi, sygmady. Haz gıygırıya soňunda neme polisiýadan jaň etdiler eýem. O polisiýanyň üstüne beýgirýän ýerler bar. Türkmenistanda kamera diňläp gördim. Haraşo şoşda bar zapis galypdyr. Awa sen Telegram'dan habarlaş men bilen, men Telegram'da şu YouTube'un sylkasyny jek berýärin saňa. Şu ýerde polnu varianty bar. Diýalaymal bolýar da. Şu taýdan mäli dogry variantyny alyp YouTube'da goýjak dämi özüňe? Onda YouTube'da bar bolsa sawapçysda bölüm bar, YouTube'un şu ýerde bar paýlaşan çeligleri. Bolýar, sen Telegram'da habarlaş men bilen, nemeder watandaşlar şu videonu dolu görjek bolsaňyz, neme mäliň kanalynda, kanalyň adyna aýtyp bermelik. YouTube'da. Kanalyň ady Allaham razı çıkartdylar. Şu kanalda görüp bilersiňiz. Meniň iň soňky goýan neme videomyň dolu variantyny Galina Kucherenko hakda. Yine de bir ansat varianty ama Atamrada. Nemetken şu kanalyň bar, linkini alýan, kopýa etýäňde dänim kommentariýa kısmy bar, kommentariýada. Şu taýda nemetken yapıştırıp koýaňda dänim scrap etýäň bolly şu taýdan girip görüp bilýärler. Aşağıdan geldi. Dolu versiýasy diýip. Elbette bir hoş geldin gowy adaýlaryna tamam elim. Otursun. Stayda dinle oturun olayım. Qat pratik perkolrak gollay. Maňa teret otyno. 50-40 adam alanlar näme zat otursun olayım. Tersa düşünmen gatam görmän. Gazagystan şu pul berip oturdyň näme urşun bolup geçen wagty kaçan veteran galmy galmady oturunyň kaçan o Gazagystanyň näçe adam alypdyrdy. Türkmenistan veteranyň galan näme veteranyň galan bolsa bütün gelen ülkedäki veteranyň hemmesi gidenler ho. Gazagystana näme ýaňy boldymy? Ben sana şeýle diýenler elbette burgun. Hakykatdan biderek gurmatdyňyz o. Nemezan onu sen aýtdyň diýip baryny biz ananmalymy? Nere aýtdy? Näme boldy? Näme gitdi? Ve ýuş aýrly bolýan çoto. Ay. İttiýalak bar ýürmäne geldi. Unda Türkmenistanda wagtym diňledim diýsen o näme Galina Kucherenko hakda näme videony.
O bir var şeýle telefon bil tuğ döwürlerle 2008 mi ya 2011 mi? O döwürler var paýlap zady biň urpa, üýçpa diňleýärdik onu. Bir dostum. Ay näme boldy bara vatandaşlar menem düşünmedim. Jaňyl galy da. Başarýanmyň. Pehliwan sen näme iş başaranýan? Şonu aýtsana. Sen näme iş başarýan? Sen näme başarýan? Aýtsana şonu. Öne gelip töwülmekden başga zat bilen o terbiýäň ökülmekden başga. Selamun aleyküm vaje. Aleyküm salam. Jaňyl däni mara birden atyp goýberdi efiri da. Gowum edýdi. Gowum da soň otmy köne oňşy. Gowum nädeýler? Aşakda nädeýler? Jaňyllar bara. Tema nime Aziz? Tema neme? Urşdan galan veteranlara karoşum nemeden 20 manatdan neme berilýän da bolýan. 1 milyon bolýadan köne pullu. Şol 200 manat pardon 20 manat dip 200 manat. Şol hakynda lay bar. Ne seredin 200 manat diýerse ýa-ni elbetde burguny mady bolýan veteran galymy diýdi. Veteranna näle galy? Veteran näle galy? Oluna bir jymyt akbaryň sana özüň. Bir jymyt. 200 manattan Atamurat vatandaşlar seredin aslında oturup bunu alıp pikiredi göreninde o adamların eden işi veteranların faşizm diyen zat bileniz mi näli bir vaktında samı nimediler ala не высшая нация да вот как бы великая нация да dep adamları унижать etti. Особенно gözü şunyalı bizim renkte buğday renktekileri hemmesini o adam yerine koyman eti abizyan eder. O hemmesini bir saraya sokup yakyadılar o vaktinde. Şunu durduran adamlar şolar, imini veteranlar. Yani şu faşizmi karşı durup o duran adamlar şolar. Şunkü gün 20 manat etip fazla prosta. Hani bu arka dağlı şehre ne özü aydandı neçe adam kaldı deyip. O arka dağlı şehir kuryan o. Dere o adamlara. Bütün dünya pazar bolmaktan yeter artık o. So. Ya vatandaşa bolsun eden o kovatalo men size şeýle diýen hökümet bahasyny näçe 57 dolar bolýar. Hasaplap görün. 57 dolar bolýar ýa-ni 1 milyon. Neme Garabadar bahasyny 10 dolar bolýar. Şo Sredna Aziya, Orta Aziýada ne Gazakystan, Özbekistan, Kırgızstan, Täjikistan, Türkmenistan şo taýda 5 ülkeni alanda iň güýçli berýän Gazakystan 3100 dolar. Jo diktator ýene bir Täjikistan diktator ülke. Olan neme derler? Olayım Ýugurýaly ülke derler. Şol 240 dolar berýär. 240 dolar berýär. Olam. Bizimki kança bered dedin? Döwlet kursuny 57 dolar. Döwlet kursuny 57 dolar. Döwlet kursu deme. Bizim davay döwlet kursu yok ki bizlerde. Davay zatda alsana. Garabadarda 10 dolar bolýar. Garabadarda 10 dolar bolýar. 10 dolar vatandaşlar. Davay gerçekçi bolaldı. 10 dolar ber oturan veteranlara. Zato što ular faşizma karşı durdular. Понимаете? Ne? Da
Var plus minusu no. Eti pazoro. Varuit oğurluydular milyard bilen. O halka gelende $10 ya $5. Ne işte bitiren var. Toplasan 100 TL'm yoktur şu anda para. Buyur Atamurat. Bir vatandaşımız soran oğlanlar salam bugünler kimlik kontrolü var mı dip vatandaş men işe öýe gatnaýan ugrumda göremek kimlik kontrolünde. Türkiýede uly yurt başga yerlerinde bar bolmagy da mümkin. Emma men habarym ýok, meniň gatnaýan ugrumda gawat gelmedim kimlik kontrolü. Bilenleriniz var olsa aydın vatandaşlar şulaydı, sorap otyrlar, ýazyň şulaydı. Son beýlek vatandaşymyza hem jogap bereýin, ýani abizatsiýada oturmasyn. Alişer sen ýumurtga basýan towuk diýipdir. Şu kommentariýany ýazan vatandaş, ýumurtga basmak ýumurtka göterenden awraýlydyr. Senden tapawutlyk. Ata, Senet, men şuňa aýdaýyn. Seredin, yine şu gün geler. İnşallah geledi. Yadınızdan çıkarmak. Bu arkadağı şöhret, arkadağa şöhret deyip yören adamlar var. Vakti gelir ağzına vurarlar. Ona öz komşusu, öz ağası, dostusu, tanışı geçip barayan adamam yüzünü tanasa urur. Ağzının üstünde değizer. Ne için bileniz mi? Patamusta eden zulümü milyonlara. Onun arkasından tutup götürüp de o gününü görüp görenler de sen özün pelvanımız ve şoňa meňzeşler. Özüňiz yırtık şıppıkta o sol kınanınız duzsuz yiyip yine arkada yine bir zat diýeniz aklı başınıza toplan o ertir büyürün gitti ya bu. Yolcu bular o bu klonlar. Yine siz galyanız siz barmalı olyanız. Düşüneyiz mi? Ondan sonra görün oyunu. Yok, men şeýle diýerim. Şu wagtlara şu işlem nemede ministrlerim hatta halat baran o şu nemeli alyp barýan syýahatyny, prezidentiň alyp barýan syýahatyny wara. Ýöne ne alaj nemetler. Men şu karşı şu da näme da diýip sorasyň, ministrlerin basylmasyna ýa döwlet işgärläriniň basyrylyp bitirilmesine ýa bolmasa da ýanky öldürülmesine dadyna dogrusyny aýdaýyn. Türmelerde ölüp gelýär, ýitip gelýär. Şu ministrler prosta wara oturup pikir etseler de wara. Biz şu gelýär wezipe 5-6 ay, 5-6 ýyl ýa bolmasa 10 ýyl köpüsi işleýänler dogry halal işledim diýär. Olaram nähile garna şu bolsadan basyp otyra bu türmede bir ay galan wagtdan öldürüp goýýar otyr. Men şu zatlara garşy aslında. Bunu şu rejim ettirip otyr. Rejim bularym gorkýarlar bilen bu tohumdan gorkýarlar, bundan gorkýar. Aslında häzir wara şu milisiýa, polisiýa işgärlerde dänim turup da wara watandaşa bolýa berse de şoň arkasynda dursalar bilýärmi? Adalat diýilen, konstitusiýa boýunça hereket etýär diýseler de ýokarda oturan atalary hiç de adam edi bilmeýär. Prosto nirin alyan Göktepeli başlyk, nirin alyan Göktepeli başlyk, nirin alyan Göktepeli başlyk. Olaram näme? Seni işlejekmi şu wezipede getirmeli, dolýan getir diýär bilýärmi? Ine gelin temamdan çıkmalyň da ulunur. Serediňine uş veterana galanlar näme şu ýerde 3-4 tane adam galan bolsa olaram tilip üçinçilik bilýärmi? Bu hozbot bolýar. Hozbotda o produkta izin yara nemeleri ýa bolmasa banniçasyna dadyna şo näme sançak diýilýärmi, näme diýilýärmi şo seredilýär. Şonýalaklar galan bolsa olama bir 5-6 sany $57 döwlet kursundan. Näme diýmek o $57 näme? Seredine döwlet kursuna barsaň, döwletden bankdan pul näme aljak, dolar aljak, dolar ýok. Garabalardan barıp alsan 1 milyon. 1 milyonuna näme düşýär o taýda bolsa 3 kilo mi näme et düşýär etjan wara. 3 kilo mi 4 kilo et düşýär. Şu etin kilesi 47 manatdan boldy. 47 manat etin kilesi. Göýüňiz öýle. 47 manat bolanda näme bolar 230 manat bolýarmy?
Yo 220 ming manat bolýar. Köne pullar. Yok. 4 kilo et düşýär o. Seredin, yok, ezi seret sen şunu açacak bolupsan da seredin pul Türkmenistan'ın manadı eredi yok. Yani şu hesapta öğrendi. Yok. Türkmenistan'ın manadı işlep alyan adamlar все işlerini oklar. Zaçem? Birinci abi o başlığının gepini işitmeli, bökmeli. 8 saat iş mi? 12, 15, 20 saat işleteli. Gerek olsa gitten o başlığın meleğinde de işleyen. Понимаете? И şu tayda pos logiku включите. Ne için yüretmem ben? Ne için yüretmem ben Turca'da? Ne sebepte? Ne için Rusya'ya gidiyor tuttu adamlar? Bu поверьте bana adamlar şu anda gününü görüp bilmeden gidiyor tuttular. Такие как вы. Bugün erte hatta da var şu haber maydalı 15 günlük bolupmuş zat. Viza adamlar sen detaylı özün düşüntür Murat. Şoň ýaly gurrunlar bar, entek anyk maglumat gelen ýok. Türkmenistandan Türkiýe çykmak üçin öňe viza möhleti 30 günlük bolsa, indi gurrun var, entek tasdiklanylmady, mümkin yalan maglumatdyr, mümkin dogrudur. Şol 15 günlüge getirilenmiş diýip gurrunlar var, entek tasdiklamadyk. Eger fakt bolsa, biz okman suratda habar ýetireriz. Mümkin bolubam biler. Sebäbi halky ýurdun içinden çykarmazlyk üçin elinde barny, hatda beýleki ýurtlar öz halkynyň bähbidi üçin, gowy güni üçin beýleki ýurtlar bilen ulalaşyga gelip, daway aramyzdaky wizawy sistemany aýralyň, bir halklarymyz arkaýyn myhmançylyga, o turizma bir girip çykyp bilsin diýip, beýleki döwlet baş tutanlaryna ýüzlense, beýleki prezidentler biziňki nämişeti erkek bol, haýyş, gaýrat et, daway aramyza wiza girzeli diýe. Näme üçin halkyň erkin hereket etmek ýoluny tetiklemek üçin. Evet. Sebäbi ýükleme granisalar açylsa, erkin çykmak mümkinçiligi döredilse, ýurtda adam galjak. Näme etmeli, zor bilen tutmaly. Näçe şol ugurda kynçylyk döredip bilse, şonça da üzatkanyň bahasy göterilendir. Vatandaşlar, ruslar aýtdy, sazday defitsit, nabivay cenu diýen. Näçe ýollar kısılsa, şonça da halk pul nämet başlaýar, tanış gözläp başlaýar. Misal üçin biri 2000 berjek dese beleks, men 3000 dollar berjek çykarsaň boldy diýip. Netijede narh göterilýär. Kime amatly, ýene de şu döwlete amatly, döwlet diýende, döwletiň başynda oturan diktator rejime hyzmat etýänlere we özüne amatly. Azap görjek kim? Ýene de halk. Ne aýtjaklaryň? Hoş geldin Roma. Рома, hoş geldin. Здорово, мужики, как дела, как здоровье? Нормально. Спасибо, спасибо. Спасибо. Тебя надо спросить, у тебя как? Да, у меня так же, как и у вас, так нормально, но можно сказать, что более-менее терпимо. Выживаем, да? Выживаем? Ну, конечно, все выживаем. Мы туркмены так научились. Не надо теперь выживаться. Вот. Я что хочу сказать, мужики, у нас тут, вот у меня сын, он в 3 часа ночи встает, идет за хлебом. Один раз всего лишь в день хлеб привозит, до 5 или до 6 утра выдают 3 или 4 буханки. Он берет домой, идет, потом целый день магазин закрыт стоит. До сих пор вот, как вот эта пандемия вышла, после этого вообще вот это все там закрыто. Вся же пандемии нету. Почему они не могут возить хлеб в день 2 раза? А всего лишь 1 раз утром привезут, в 3 он идет, в 4, в 5 часов утра приезжает хлебная машина, хлеб разгружает. И то сейчас хлеб выдают по карточке, вот это, по, как вам сказать, в дом управления берешь состав семьи, вот тогда выдают, а так не дают. Рома, давай, брат, я тебе вот одну вещь скажу, да, вот, извини, накипело, да? Смотри, не обессудьте, ватандашлар, это прямо вот реально, да, мы думаем о хлебе, вот мне плохо сказать, не сказать. Ребята, в Туркменистане катастрофа идет, катастрофа, и через вот этот год, это лето пройдет, уже там хлопка нету,
ничего не растет, воды нету. Этот год не пройдет до зимы. Посмотрим, что будет. Какой кризис в Туркменистане будет. Знаете вы это? А? Вы по-любому на ноги станете. Хоть мы будем говорить, не говорить. Потому что они болты вот так зажимают. Вот так закручивают. Понимаете? Вдумайтесь. Хлеб в Украине без очереди, где война дают. В Туркменистане у нас чистое небо, бля. В Германии что, бля, это, блядь, железо, что ли, Яготран, блин. Подумайте, блин, вот я не пойму, что не говорить, что не говорить. Почему нет? Почему человек встает 5 часов утра, за хлебом идет? А? Если, вот, Рома, поверь мне, если соберутся люди, да, вот, там будут что-то требовать, им дадут хлеб, они домой зайдут. Понимаешь? Если соль будут просить, соль дадут, а они обратно зайдут. Вот какая проблема. Идет катастрофа. Скоро, вот в этой зимой все будут голодать в Туркменистане. Мы это предвидели, ведь знаем, видим. Анализ сделайте сами. О. Вот теперь смотри, Алишер. Вот ты говоришь, что вот здесь, вот это место, это там, это, вот это все. Почему тогда мы все здесь говорим? Почему наш народ там молчит и никто ничего сказать не может? Neme? Вот Roma sen Не, вот там, знаешь, если там один человек говорит, остальные молчат, знаешь. Сейчас тем более там, если старая бабка одна говорит, ее никто не поддерживает. У нас сейчас так вот там. Знаешь, вот у меня дочка на бокс ходит. Она пацану 2 раза втащила, он побежал, знаешь, он ее параллельный класс стажа, он побежал, на нее заяву накатал. Сейчас она у меня стоит на учете. Ей менты запрещают ходить на бокс. Почему это так? Это разве пацан это должен делать? Или девчонка должна идти писать на него заяву? У нас пацан побежал заяву накатал на мою дочку. Один вопрос, Рома, один вопрос. Тебе один вопрос, брат. Ты хочешь взять своих детей в Турцию? Или хочешь, чтобы они там росли? Вот честно. Вот честно сказать, я бы их сюда привез бы. Понимаешь, я бы их сюда привез бы. Еще давно бы привез, еще до этой пандемии. Но сейчас, чтобы мне оттуда их сюда привозить, не знаю, здесь все дорожает, все это. Ну, я тоже так на 2-3 месяца здесь, а потом, может, домой поеду. Görýän. Näme sebäpden seret, näme sebäpden diýsen, iş ýok diýsen, o birini tualetini gatsaňam pul berýär diýer. Ýankylar gurlasam. İş hiç kilek ýagdaýda wyjbat etdi türkmen halky. Prosto aýtýanlar, geçen saparam efirde aýtdym. Şu gün bir hojalykdan bir adam tursa, döwlet işinde işlän bolsa, ýerden işe gidip barýaka, maşyna menenne pikir etdi. Men turmağa gidermi, ýa-bolmasa işimi bitirip akşam öýe gelermi diýe. Watandaş näme diýip pikir etdi? Ýerden turanda nädip garnymy doýurur, nädip çağamy doýurur, o bela satışmaýyn, bela sataş aýsam näme bolarka? Şo pikirde gezýär. Bunu näme üçin etdiler? Ýokardaky kakaly ogul talap etdi. Siz şuňala gedin, siz şuňala gedin diýip bilýärmi? Buna Atamradyň nemesine kanalyna da bir näme gelnejeň näme etýäni bar. Kal ejeň nämese diýe kim ardyň aýtmaly, Türkmenistany. Döwlet işgär bir-biriniň nemesini ýapýan üçin gorkucuna ýapýarlar. Çünki näme üçin ýapýarlar? Gurbanuly ýa Serdara barmalýar bul hawar. Gurbanuly Serdara barmalýar. Смотрите, vatandaşlar, bağışlarsınız siz, seyredin vatandaşlar. Выходы hemmişe kiyalı, seyredin hazır, cıkmacık düşündüremiz. Yine adıkı toparı, DVT toparı, bir giden svobodny blogerlar da var. Hemmemizin ayda oturan bir ağızdan gepimiz. Polisiye şikayet çağırdı mı sizi? Повестка gelmeli. Düşüneyizim, barma. Повестка gelmese telefonla barmalı değil. Повестка gelme, ofitsial. Nämetçeğinin bellisi yok. O bir. İkinciden, nan yok mu? Berlen yok mu? Onu Azatlık Radyosuna, Türkmen News, Helsinki Fond, bütün nerede näl havar seriştesi var olsa bermeli, korkmalı değil. Nämeden korkyan?
Nem beren okların kime aitmalı? Sen 30 sana ayal Aşkavada gitti. Onlar aldılar süplep uzattılar. Значит neme? Zarubejdan berden çıkarabilsek şunu havar edip обязательно seyrederler. Düşüneyiz mi? Это два. В-третьих, yine sen Roma айтtın da вот моя дочка вот так бок sakatnıydı вот так uçoda aldılar. Вы вдумайтесь, bizim çağalarımızın просто уже вот с таких lет şun kiçkine beçeni уже şondan bile bu düşüsünü uğurladılar. Düşünesizler mi? Yok bu düşüsü. Все, а beçe bile в травме растет. Az Roma айтsan Roma. Братан, я тебе помогу, браток. На, ben karz veremem. Потом рассчитаешься, браток. Getir beçelerini desen Roma fikirlenmi diyeyim. Getir hadi. Хоть 3 месяца, ну нормальная жизнь göredi adam. Понимаете? Они болото. Obaların içi bolото. Türkmenistan bir Aşkavada ne tak kuznayda. Çarjoğun içinde öyünden çıksan Просто yağış sepelev alsa sen laysız girmisen öyüne. Layda yürüsen. Понимаете? Yok asfalt. Bolото. Turca'da bilin yüresen yine öyüne girsen Botinka'da girebilesen. Понимаете? Вот в чем проблема. Боритесь, требуйте свое. Esko Melik anlayıp diye neme zaпрос uğratyan mı yana neme gov sorak yazdıştaydı. Men az tapayın yazana birazrak vaqt oldu. Atacana hoş geldin Gowme adalam. Mälige men urada ýa-ni işinde jaňnedy da bolýar marak. Aleyküm selam Atacan. Aleykümselam. Melik Amanov yazan. Salam oğlanlar, biz indi Türkmenler bilýäris. Yurtta diktatura. Indi näme iş etmeli şol barada gurrun. Yani şu diktaturada ne dip diýilmeli dip. Melik ağa mı inemi bilemek. Umuman Melik Men Mälik değil, başka Mälik bu. Yo, bilotir Melik Amanov dip taýda ýazyp otyr. Melik Amanov 988. O Şoňa şoňa ýüzler da otyr. men de şundan terede oturdu. Evet. Nädip şu beladan diýilmeli şo barada gurrun ediň diýe. O beladan diýilmeň ýoly. Ağzı birlik. Ağzı bir bolup halk ayağa kalmasa diýip bolan akşamdan. Indi ağzı birlige näme päskel berip dur diýen sonra özünden öz avtomatik yüze çykýar. Ağzı birlige näme päskel berip otyr. Ene YouTube'a seyretýäs. Döşüne kakýarlar. Biz 30 ýyldan bäri göreşýäs. Owa göreşýäsiň malades. Gatgow etdiň. Bir ağız diktatorun adresine söz aydılsa 3 ağız öz arasında. O ay sen atogurlap çıktın, sen onu ogurladın, sen bunu et. Şolar öz ara ağzı birleşmese bir iş edip bolana. Bu benim öz pikirim. Mümkin vatandaşlarımız ılalaşman biler, ılalaşmanan bilerler. Emma şol uğurda bizim etjek işimiz. Misal için. Düşman belli, pozisiýa belli. Düşmanımız Berdimuhamedowlaryň halky ezip oturmy, pozisiýamyz şolary wezipeden ayırmak boldy. Diýmek şol uğurda nemet böyle. Şondan naleva, naprava, kaptala, kapa, pürkenlere girin komentariyasına. Utandırın. Sövmek gerekler. Senden garaşmandyk. Owa sen bul etmeň bilen näme gazanýasyň? Diýmek sen diktator goldayan olmalı. Öz araňda bir-birini iýen bolsaň zaty hatya şol hereketdi etsegem men şonda da bir ulakan plus görýän. Şol işler edilmese owa biz emet bilmeýiz. Soňu gelip halka diýerler, halkam böldüler. Owa ol diýdi, bul diýdi, oňa ynanmaň, ol agent diýdi, owa diktatora işledi, elinde fakt ýok diňe dil bilen la taka. Ahani faktyň. Misal üçin. Pikiriňden gelmeýärmi? Misal üçin bir pikir ortak bolýar, meniň pikirim şol. Pikiriňden gelmeýärmi? Ha diýmek agent. Adurhan her adamyň öz pikiri bolup biler. Bizim hem öz aramızda bolýar pikir çakmışlyklaryny Alişer bilen hem çekeleşýäskä wagt. Emma biz sen agent ya, men agent ya, ol agent diýip näme oturmyz? Bolýar, bul seniň pikirin. Bu da meniň pikirim. Kän bolýar bizde de. Bulardan ähli köpçülige çykmaly. O ölüp giden ýedi arkasyna çeli köwleýärler. O seniň kakasy NKVD işledi. O onu etdi, bunu etdi. O seniň onuň öýle etdi. O bizim maksadymız nirde?
halkı gowguna çıkarmak mı ya birbirimize pok atmak mı? Şu zatların öňe alınmasa vatandaşlar. Yok. Hasla garaşmaň. Asıl yok. Haçan öz ambisiýalaryny o döşüne kakyanlar var biz opozisiýa diýip. Şolar öz ambisiýalaryny sokmaly ýerine gowuja sokýarlar. Halkyň hakyky aladasyny etdiler. Ana şondan soň plan çizsak bolýar. Ýöne häzir ýok. Şol uğurda biz hem hereket etmeli. Girmeli ýazmaly kommentariýa, "O, saçyňa ak giripdir, agzyňdan näme çykyp otyr, utanaw" diýmeli. Utandyrmaly hatýaby. Ejesine bacysına yetmezden. Düşündürüp bildim diýip umid etýän. Atacan aka, hoş geldiniz. Buyurun söz sizde. Atacan- Söz Roma ötüreli. Atacana hoş geldin ağam. Sen näme pikirin var näme şu uş veteranlar galanlara küydüň mahtan bermelerini dogrup hata etýänmi? Ya kendi hata etýän şu pulu. Ya salam berdim az önce orlar. Ekliňe täzeden salam. Aleyküm salam. Geçireste işitmepmiz Ben- barak. Bu bermese has gowtu dünýäde berilen ýeri ýok munyň aslynda veteran onu diline çolap oturmagy gerek ýok. Olaryň belli bir meşhurlygy var mesele. Türkiýede Karaý veteranlary diýip badyr. Atamrat, ýani Alişer, edi senen bilýänsiň olaryň Karaýda söwüşün veteranlary badyr. Olaryň belli bir mesele pensiýasy badyr. Her ay, her ýyl üstüne galyp giden pensiýasy badyr mesele. Onu ağzına dolamak gerek däl onu. Başga dünýäde galmady ol. Uruş veteranlary diýen adam yani şol döwür 20 ýaşyndaky oglun söwüşür. Olsa şu wagt 103 ýaşynda boljakdy. Böyle burada da ana men ona berdim, men muňa berdim diýip diline çolamagy gerek ýok. Ýok, yani dünýä özüň reklam etmäge gerek ýok. Atacana. Näme dünýäde bar başga Yok, sen dediğiniz izdivaç etme hakkı var mı? $10 verip bütün dünyanın önünde. bak da şonu düşündürecek da onu bermedim diýip dünýä rezil bolma diýjek ol, maskara bolma. Maskara olma gerek ýok. Yani veteran, mesele veteran vardır. Afganistan'daki veteranların ağzına ağlayan var mı şu an? Hiç kim. Olaryň durmuşyny kim bilýär? Hiç kim bilen yok. 2000 tane Afganistan veterany var Türkmenistan'da. Olaryň durmuşyny hiç kim bilen yok. Olar şu an hayatda ählisi ýaşapýar. Olar gaýgydan var mı? Yok. Olaryň veteran. Emma ol 40-45-nji ýylda biz oňa ol näme Ruslaryň şu Staliniň atlandyrdygy hani beýik watançylyk uruşy diýerler. O beýik watançylyk uruşunda 2-nji dünýä söwüşi. Ol Ruslar özüni abartmak üçin beýik watançylyk biziň watanymyzyň uruşy däl ol. Biziň oğullarymyz, biziň atalarymyz, enelerimiz şu taýda janyny gurban etdi. Rusyň halky üçin. O başga biriň watany üçin gidip janyny gurban etdiler. Ýöne de şoňa hormat goýmak ýerine o gidip maskaraçylyk $10 berdim diýip diline çolamat hiç ýok aýtma, dünýäniň basynyna gelmedi, puluny ber, näçe berýän bolsa ber, emma özüň utandyrma, halkyny utandyrma bary. Hakyky seret menem sen nemelen dogry aýdyp geçen ýerler nemetden golloýan seret Awganistanyna lişnemen neme atalarymız dogun bolup gelen ama şoň hiç elek ýagdaýda şoňa neme ýok da hökümet tarapyndan ne kömek ne ýene burada şolardan bilen aşağı paşty paraly işleýän ýalak bilen aslynda şolary diňe näme kömek var avtobusda minen şol mut başga da ýok avtobusda minen mut diňe şoňa berilen kart başga da ýok ýöne näme gowda da geçdi oňa bir klassdaşymyň kakasam şoňaly oňan biline näme var Awganistana bolup gelen oturup bilen ok çomol oturup bilen ok bilen Awganistana bolup gelenler ken bizde. Ýöne şolary hiç gelek ýagdaýda bir idelen ok. Aslan mara şu dogry maýdanyna Türkmenistana şu prezident kim bolaýsyn gelýär bolýan wara
halk prezidentden emetçe, garaşya, birdatlar gowulaşar, birdatlar gowular, halka seyrederdi. Tamam etdi da ol. Ýöne bolanok da şo bar ya, hiç kilek ýagdaýda bolanok. Ene Gurbanuly geldi başda bir 5 ýyl ýala gowy işledi, hakyny ýmeli. İşledi ýöne o halkyň hakyny iýip işledi. Nähilek ýagdaýda neşe seri işten ýatyrdy diýelim. Neşe seri işten ýatyrdy. Öz budjetinden ýatyrmady şonu. Dünýä o nemelerine narkobaronya tölemeli, sen tölemesen sen bolanok. Sen tölemesen bolanok gire adi neme bari on gire ýurduňa. Narkobaronya halkyň budjetinden töledi diýen şey diýip ýatyrdy buny. Näme üçin öz güýjüne ýatyrma? Ýatyrmalar şu adama gire ýurduň içine. Şu adama tapýarlar oglanlar neşe seri işlerini. Korrupsiyany yatıracak dedi. Korrupsiya yatan o gayna otyr ara gününün gayna otyr korrupsiya. Bulam näme üçin gayna? Bulam näme üçin? Çünkü Göktepe'den öz tohumunu her bir edaran başlyk edip goýansoň. Näme üçindir de dänim bu plan ýerde başlyk bir iş nemetse ornasar basylýar. Misal getireyim marda o hakim nemetýän bolsa bir cenayet işini işlese ornasar basylmaly. Ya on ornasar basylmaly. Näme üçin başlyk basylan o? Çünkü öz göç çatlar da hemmesi. Hemmesi öz göç çatları. Şu Gurbanulyň tohumuna aýyrýan, Gurbanulyň tohumuna aýyrýan bolýan gül ýalak bolup gitdi. Emme adam gül ýaly bolýar. Getirýän de dänim demokratik bir brametýän de dänim mara gelen prezident ö garnaşyna da tutuş watana seyretmeli, watandaşa seyretmeli ýagdaýda goýýan. Öz tohumunu belli vermeli diýilen wagt ýok da çünkü atasynyň mülkü däl o. Türkmen halkynyň nemesi ol, mülkü bolsa o taýy. Bizim ata-babalarymyz gan çekişip o Eýranlylar bilen, Owganlar bilen uruş alkalan ýerler o taýlar. Olaň çürük tohumyň nemesi sällä. Men 3 tane atam şehit bolan iň bäkije 3 tane atam. Atalary, zatlary Bayramalla Mekanowa diýip bir owa bar şo taýda neme wa ýadgarlyk wa. O ýadgarlyk sökmedik bolsa şo taýda 3 adam ýadyrly. Hatta kakam bilen şo ruhsat berseň bir sözem aýdyp geçeýindir şo wagt. Özüm harwadym olarak Türkmenistanyň sereketini gorgan eskerler näme üçin hiç kim ýatlanok? Näme üçin ýatlanok? Türkmenistanyň biziň watanymyz garaşda boldukdan soň näçe esker näçe terkerde janyny gurban etdi Türkmenistan üçin. Afganistan granitesi bolsun, Eýran granitesi bolsun. O näme üçin ýatlanoklar? Näme üçin agdanoklar? Meniň zanymene bir sürü elimde atlary bar. Ölen adamlaryň, ölen eskerlerimiň, ýani şehit boldular. Olar watan üçin şehit boldular. Men gözüm öňünde ölen eskerler var. Meniň gözüm öňünde ölen serkerdeler var. O näme üçin hiç kim ýatlanok? Hani olaryň hatyrasy? Aslında 9 maýda gideti bir Russiýanyň watanyny goramak üçin giden eskerleriň atlaryny öýleň üçin $10 beren bolýaňyz. Oňa bar $1000, milyon dolar berseňiz hem az aslında. Ýöne näme üçin öz toprağymyzda Türkmenistanyň goran eskerleri 30 ýyldan beri agdaňyz. Türkmenistan hökümetine öýdülen şu wagt. Oturun prokuratura, oturun şu wagt NKVD. Näme bolsa şo bolsun, komitet bolsun. Sizler soragym. Siz näme üçin öz watanyňyzy goramak üçin janyny gurban eden invalid bolarlarym kan? Invalid bolarlaryň eskerleri näme diýerler bilýäňizmi? Raport doldurarynda. Men özüm doldurdum. Maňa zastaw etdiler. Özüni atdy, özüni etdi. Ýok, how aňardan gelen ok bilen ölüp yaralanan eskerler var. Hakykat. Onu kim ýatlanok? Näme üçin ýatlanýar? Olaryň maskalasyna näme üçin pul bereňiz? Hani 9 may. Siz garaşda döwlet bir tarap döwlet diýip öwünmäni bilýäňiz de näme üçin öz eskerliğinizi goramasyny bilýäňiz? Hani eskeriň ruhy nerede? Şey diýip eskeriň ruhyny öldürdiňiz. Şey diýip eskeriň aýagy aşan aldyňyz. Bir kusok gara çörege zar etdiňiz eskeri. Oğurlap lampoçka satıp beren, o satıp beren eskerlerken, Karadoklarda, bir dövün çörek deyip,
Habaryňyz barmy? Özüňiziň gulluk edemsiňizler. Men doğurjağım aýdaýyn atajağım. Hani bizim eski Bir zat aýdaýyn, gullukdan geldim da bolun, gullukdan geldim bolun. At berip oturmaýyn, waýnkamatda otur soryn. Bir oglan geldi dedem, Türk de bolup geldi da. Klassdaşym açykça aýdaýyn, adym gerek ýok çünki. Men sen gulluğa gitmedinmi diýdim, mara geldim bol. Menem bolmady, giç galyp gitdim gulluğa. De egneşlem, klassdaşlarym boşak gelen soň gitdim men gulluğa. Şurada men goňşym motor bilýändir. Ozam gittim gulluğa, boşak geldim waýnkamatda, ni waýn biletimi patyrjdy etdirdi oturýan bolen. Bu ýanky klassdaşym öyle Türk diýişläpdir. Sen näme gulluğa gitmedinmi diýdim bolen. Ay normal oglanlar gulluk etmeýär diýdi. Men aýtdym, dogrudur diýdim. Sen aýdýanyň dogru bolsun diýdim. Men ýalňyş bileýin diýdim. Näme üçin diýdim? Indi goňda diýmek istemedim de. Näme üçin diýdim bolen. Ay diýdim, men gulluğa gidenim bilen diýdi. Näme hökümet maňa näme peýda berýär diýdi. Näme peýda berýär diýdi. O waýyn bilet bollam, bir bolmadamyr diýdi. Düşman çözüp barýan ýeri barmy diýdi. Ýa-da günne diýdi, bomba atyp durum, bomba ýakyp durum üstümizden diýdi. Onu oynýalak bolsa gitseň bolar diýdi. Boş men diýdi, 2 ýyllap diýdi gidip wagtym sarp edenimden diýdi. Wagtym sarp edenimden bir gereklice bir zat edenim gowy, öz hojalygyma bir zat edenim gowy. 2 ýyl gulluk etdim. Gelem soň meni iş almajak bolsalar, men işe durup bilmejek bolsam, 5 manat bermejek bolsa hökümet, men näme üçin ýa gulluk diýinni? Men aýtdym, sen beýdime diýdim, bugün erti birden diýdim, mara owanyň ýa bolmasa özök tarapdan ýa bolmasa Eýran tarapdan diýdim. Çözsalar näme etmeli diýdim. Ay çözsalar görübererse diýdi dedänim. Şey diýip men gurulmady ala edik gitdi ana. Görýärmi näme diýär? Maňa hökümet näme etýär diýär, men gidem diýär. Maňa 2 ýyl boş wagtym alýar diýär. O boş wagtyň alýar 2 ýyl. Aslında şu gadyna gulluğa gitmeli oglanlar. Neme de ýok. 10-njy klass tuturdy, sırady egzaminini tapşyrman köp adamlar, oglanlar, ýaşyny çagalar, o ýaşy ýeten 18-19 ýaşanlar sırady ýapyşdyryp oturýarlar gulluğa. Egzaminini tapşyrmakalar. Näme üçin? Çünki nüfus az. Ýene bir kilden görýän wapşe ýetmeýär çagan tek. Gitdi saýyn adam ilat azalyp barýar, ilat azalyp barýar, gitdi saýyn ilat azalyp barýar. Ýa-da bahanalap nemeler ýapýarlar, waýnçaslar ýapýarlar. Ene 1205-de bir haru bölümi ýapdylar. Nämäni? Hemmesini bir ýere jemlediler. Bilýän bolsaňyz, Çarjyda 1205 şady 3-nji batalyon wady. 3-nji batalyon Darganatadady. Darganatdan şu 3-nji batalyonu ýapdylar da dänim, boynuzyna geçirdiler, boynuzyna şu taýda 1-nji batalyon, 3-nji batalyon bile. Näme üçin esker aldygyndan? Eýiljan, seniň ýaşyň näçeni? Ben 30 ýaşymda. Bak, tam esker ýapajak döwrüň şu. Şu ýaşda sen eskerlik ýapjak döwrüň dogrumy? Doğru. Näme üçin Türkmenistan kontraktny sistema, şertnamalaryny sisteme geçen o? Näme üçin ýumrukýan çagalary gyrnysa terhede goýýar? Meniň janym ýadyna yer, taň kontraktny bersin, Türkmenistanyň ýaş erkeklerine de iş bolýar. Kontraktny, şertnamalaryny eskerlik döwrüne geçsin artyk. Ýumrukýan çagany 17-18 ýaşyndaky çagany gyrnysa terhede türmek ne diýmek? O da o seniň 5 manat bolan adamlar sürene ol. Pulsuz. Hani o garip çağlar, senin ýany meniň ýany çağanyň ogluny alyp gitýär gyranysa terhede. Böýlekleriň pully bolanyny, başlyk taşlyk bolanyň pullary çağlar, o Aşgabat merkezinde gulluk etýär çağlary. Ýa-da bu şäher merkezlerinde, diýelim Daşowda, diýelim Lebagyň merkezinde, diýelim Maryň merkezinde. O pulsuz garip çağlaryň o terhede taşlaýarlar. Habaryň barmy şonu? Belki senin habaryň bardyr, sen gulluk etdiň inim. Men özüňem ýagdaýyň bardyr. Men seredin şonu ýaman gowy bellek geçdim de aray gulluk temasyna bolýan.
Ýan bir çağa ýetişýär da bara en ataňam bara gözüniň dik oturan zady da bilýän. Aýtyp bolem oglum ýetişdi, okuwyny gutarar, maňa bir kömekçi bolar. Awa nesip bolsa bir ýerde okudy bilsem, bir halal zähmet çekdirdi bilsem, haq gowy bolar diýdi bilýän. Assalamu alaykum arkadaşlar. Aleyküm salam. Gelin ýaş. Seret emni en ata şeýdi gözüni baglap otyr bolan birdenem gelýärdi dänim hökümet elinden sowry waly gitjä. Sowry waly gitjä dänim 2 ýylam seni badrak edip ulonýa, awa sen o taýda böwröň aldyrýanmy? Ýa-da käbirlerde ne disiplina diýerler, käbirlerde disiplina ýok. Avtomaty döşüňde zarjat etýärlermi? Ýene orada adetýärlermi? Çünki näme diýerler, erkeklikmiş, şonu çekmelimiş. Yok, sen biriň gadawşy ne de oturýarsyň o taýda. Yok, on ýarda bolmaly aslında. Konstitusiýa var, 4 san konstitusiýa var, näme? Harby bölüminiň. Konstitusiýa boýunça et gerek edini. Ýanky näme diýdiň ha? Kontrakt etmeliydin ha. Bu hökümet bu pul bermeli bolýar. Kontrakt edäýse. Pul beresi gelen o. Bedawa işledesi gelýär. Niyazov näme etdi? Eskerleri gaýetdi, gaýlar aýryp işden. Nemeleri banitsalarda goýdular eskerleri. Diňe şeýdip hökümete mut işgär gerek. Awa sen jugundäki göz dikip otyra bular. Sen göz nemändäki göz dikip otyra bular. Oňa näme üçin saňa nemesinler? Aleyküm selam. Hoş geldin wala warinda pam. Yok. Mergen Leva hoş geldin. Edi, doğanım şu kontraktyny etmedimi, o goşun bolany. Yumrukyan çağany, şu wagt Ukraina Russiýa söwüşini görsene. Gördüňmi sen? Şu wagt 1 ýyldan dowam etdi. Yani o yumrukyan çağlary okuň öňüne sürmek näme diýmek? Näme diýmek o yumrukyan çağaň näme günäsi bar? 30 ýaşynda eskeri aljaksyň. Ana NATO'nun öz kanuny bardyr. Ähliňizden meniň o kadar bilýänsiňizler, ýani şu taýda Türkiýede başda ähliňizden şu taýdasyňyz. Ýani NATO sistemi bardyr. Türkiýede ýaş näçe? 20. Dogrymy? 20. Bizde näçe? 17. Emma Türkiýede gulluk etme sistemi 6 aýa indirildi. 6 aýa. Emma näme gönderilenok, ýani serket bolsun, beýleki söwüşe ýere gönderilenok söwüşe kim gönderilýär? Kontraktny eskerilir. Arkada şäherini gurjaňa, beýleki zatlary pok bulamyjak ýerine berjeňe askere bersene, hem iş boljak. Bir näçe oglun Türkiýe çykmajak, maskalasyny taşlap. Watanyny gaty gowy oglanlar bar. Inanmarsyňyz, ana sizem ähliňizden watanyny gowy görýärsiňiz. Ýanymda da o kadar watanyny gowy oglanlar bar. Türkiýe ýurtdaşdan çykjagyna watanyny gulluk eder. Kontraktny, şertnamalaryny girer ise näçe ýyllyk, 5 ýyllyk, 10 ýyllyk watanyna hyzmat eder, hem aýlyjyny alar, hem maskalasyna bakar. Aňa saňa çözüm, işsizlikde çözüm. Hakiki ýene şurada watany söýýän. Açmak istedim şurada. Meryem hoş geldin. Hoş bulduk. Adyňam bilmeýän näme adyň näme? Edis. Dedi. Näçinji klas gutardyň? 9 gutardyň, 11 gutardyň. 10 gutardym. Men 9 gutardım gara. Sende 10, mende 9. Sende 10, mende 9, soň 11 boldy. Sen onu 90 ýyl bolýandy. Yok 89 bolýar. 89 doğru. Sen näçinji ýyl bolýar? 92. Gara bizlerde şu ýene gurzat çykdy. 80 näme şu dinle oku gulluk gutardykdygyny oku gutardykdan soňra reski gulluk alyp gitmek diýen döwür bizlerde bolsa daşyr ýurda gaýtýar 9 gutardykdan soňra. 2 ýyl gezdi bilýärdiň da. 2 ýyl gezdi. Häzir bolsa näme 2 ýyl gezdirmeýär häzir. Häzir 2011. Dogry gulluk gutardyň, oku gutardyň, dogry gulluk gitýär. Häzir şeňe düzgün çykardylar. Adam kalmadı. Bolma 11 ýyllyk etdi. 11 ýyllyk näme pidasy var? 11 ýyllyk näme pidasy var?
Hiç peydası yok senin. 9 İnstitütte kurtardığına tapağı var mı? Tapağı oluyor. Ondan ama öz gün değil. Ötem pes olam. 11 yıllık kılavuz da zaten pes. Bizlerki de pes. Bizler 9'u kurtardık. 9 yıl kurtardık orta mektebe. 11 yıl kurtaranlardan bizlerden pes yiyem. Olan bilim pes. Olan yiyem 11 yıl okudular bilim güçlü olmalı olan. Normal. Doğru mu? Ha. Olan bilim bizlerden pes. Hakiki. Ayda evet ama. Yalan mı? Seret şeyle burada hatta da ne sen 9 klas yanında. Şu 9 klas kutoranlar ne yek seyran çıkyadılar şu vaxtlar daşarurda bilýärmi çıkyadılar 2 ýyl kak palojny bu ýurtda ne işleýärdiler de gelýärdiler de gullu öýtýärdiler bilýärmi kak palojny Çıkan adam yoktu o vakt oynaya. Ha falan şöyle. Çıkan adamım yoktu doğru aýtdyň çıkan adamım yoktu kan o döwürde. 9. klasda çıkan adam görmedim ya ben klasdaşlarımdan deýinmişlerden görmedim. Seredin ne şo döwürler daýhançylyk bilen hemme kişi meşgul bolup başlady. Men Hakykate. Bilýän Niýazow şo pensiýany ýatyrmadyndan öňde daýhanlara has ünsürt başlady da. Şo döwürler şäheriň ilaty gidip owalardan yer arenda alıp yer ekip pawtan çigidini ýagyny sawuny alıp şo nemede şey günlük başladylar. Näçe polis ýerler. O şeydi günlük geçirip başladylar. Niýazow meni näme diýdi? Siz baýan da men sizden alarym gerekmi diýdi. Bu näme diýär? Gün ýolup dur bu. Gün ýolup dur. O kaçan bana 100 gün kaçan gülmeli. Bu näme diýdi? Jüňe salma getirmäňe berdi. Hakiki. Çünkü az çüýüp dohumda bağışlar artyňy boýun. Atamrada sen goşşok wadyňmy? Atacan ağadan bir zat soracaktım. Atacan ağa siz ene wayanyda işlän adam, sizin işlän döwrüňiz ýa-da häzirki wagtda alternatiwny slujba diýen kanun barmy? Mümkin olsa jogap berseňiz, bir wagtlar bardy, şo SSR dargan döwrü 93-94'lerde bardy, soň bilemek menem. Sever Sroşny. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Alternatiwny bolanda Sever Sroşny bolmaýar. Bu başda. Atacan ağa siz butaýdymy? Yok, şunýaly nemeler bolýar ekende, ne mektebi butarý, ne traktorçylyk okuýan mysal üçin obamyzda ne traktorist ýetişen. Ol bate mektebi butaran traktorçylyk okuýan, prawaçylyk okuýan, bate. Soň şu gulluga neme waýankamada şu kolhoz başlyk zat neme ýazýar, zaýewleniýe ýazýar, şu nemeni gulluga alyp gitseňiz, ana paxta planymyza ýene neme ziýan ýetdi diýip, soň şu gulluk nemesi utarlan soň şoňa waýanny bilet berilýär da, şu alternatiwny slujba ýa-da ana çopanyň çolugy çölde adaşman şu goýuna oňa seretmekde zatly şu oglany okuýy bar, gulluga gitse şu ziýan ýetdi, şunyň nemesi şoň üçin gullukdan galsyn diýip waýankamada neme berilýär eken. De zaýewleniýe näme Ba. Şonuň esasynda alternatiwny slujba etdi diýip waýany bilet berilýär eken soňy bilen Atajan ağa bilendir şu zatlar. Atajan ağa siziň Oynanada ýokdy. Barty 93-94'lerde bar alternatiwny slujba. Atamrat şu efirden 5 gün gittim de soraň gaýtalatsaň. Seredin siz ene waýanyda işledim diýeniz, şu işlän döwrüňizde ýa-da häzirki wagtda umuman Türkmenistanda alternatiwny gulluk diýen näme düzgün barmy ýa ýatyryldymy 93-94'de bardy. Barty. Te 97-nji ýylyň ýanwar aýynda ýatyryldy. O 97-nji ýylyň ýanwar aýynda o zalam nämesi bardy bilýärmi? 97-nji ýyla çeli. Ana 95-den dekabrın nämetini biz garaşsyz bolduk. Artyk eskere gerek ýok diýdi Niýazow. Dogrymy? Biziň döwletimizde eskere gerek ýok. Bir taraplygy halkymyza ýalňyş düşündirildi. Ýalňyş aňlatyldy. 97-nji ýyl senin aýtdyň şu alternativ gulluklar ýatyrylmana başlady. 97-de tamamam ýatyryldy. Çopanam bolsa, kimem bolsa almaly etildi armiýa. Näme üçin? Bir wagtdan öz ýalňyşyny özleri çykarýar. 95-de biziň ýurdumyzda esker gerek däl. Biz bir tarap döwlet diýip
12-nji dekabrda gol çeken adam. Bir tarapdagan bizim döwletimizin içinde gatýalyň o başga tema. Gatýalyň saňladylýar. Biz bir tarap, bir de hiç kim çözmez. Näme soňma teröristden bir tarapdan bilýärmi? Sen terörist sen näme tanap durmy? Bir tarapyň tanap durmy? Aynen. O başka tema. O başka tema. Durun şu atamlaryň sorugyna jogap berin. Alternatif gulluklar. Alternatif gulluk diýdiňde näge bolýar atamlar alternatif. Mesela çopan bolsun, bu öýlek bolsun. Olar 97-nji ýylda tamamen ýatyryldy. Men tam 98-nji ýylda men leytenant olarak işe başladım da. Yani bu başka sistem. Garmy garşyk. Men şu wagt aýtsam, mana döwlet sirrini bermek hökümde olur. Yani maňa watan dönegi ikrar edebilirler. Döwlet sirrini açıklamakda. Assalamu alaykum ýigitler. Atamrat salam. Atamrat Men Ataçana men birazcık yardım edeyim Atamrata. Ataçana. Goňmuşaňa geçýärşi. Men 96-98-de gulluk etdim. 96-97-de. Şu wagt alternativ ýokdy. 74-75-nji ýylda ýaşandy dowlanlar. 74-75-de dowlanlar olarda alternativ bady. Men 96-da maýda gulluk edimde ýokdy. Şu wagt ýatyrylan näýem. 76-njy ýyllara, 70-nji ýyllarda ýam ýokdy şu. 74-nji ýylda olar 76-njy ýyllarda bady. Men özüm 96-da gulluk etdim tamamen. 2 ýyl 5 ýyl gulluk etdim. 97-de tamamen Serede 97-de tamamen listten ayrıldı. Yani sahypadan ýok edildi. Bolup biler. Atacan goýmadyn sagamançylykmy? Hemme Edil bey, ýat dolňa gardaşym senem. Atamrat gardaş goýmy sagamançylykmy? Janyňy sagma, beýmilakym sagma. Ya düşündürüz Tamam adamı. Allah'a emanat. Sorasana alternatif näme bolýar? İkisinden hem sorasana. Aýdyp duran alternativ aýdyp duran. Näme bolýar? Näme? Gulluk boçy işleýän döwlete salgyk töleýär. Gulluk ogydýan, harby kasam kabul edýän, pressiýagan kabul edýän-de gullugyň dowamyny öýüňe gaýdýan. Menen işleýäniň barda spraker diýende belli bir derejede töleýär ma. Buyur. Arslan, bu başka alternatifin başka stadiýalary var. Meselem 3 çağan bolsa, 4 çağan bolsa, o alternatif hem bardy ozul. Odam mı? Oňa da girýärdi. Men tallak gitdik gulluga, bizde gurungu diýän, o ölülmegdenden gurrun edýän. Yok, alternatif diýdiň ady üstünde, Atamrat gaty gowsary ady üstünde. Alternatif, yani hökümette bir peýdaň barmy? Sen boşdun, eskerlikden boş bolýan. Mesela garip mesele bir çağan aýdaly ozal alternatifin içinde Afganistan stadiýasy da bardy. Senin de onun Afganistanda ölen bolsaň, tutuş maşgalan gullugy alynan nokta. Tutuş maşgalan. Olum alternatifin içindedir. Bu türlü stadiýasy bar onuň. O. Ну, короче, по частям, да. Tamamen sahypadan bilindi. Esas maksat alternativ näme etmek, döwletde gulluk etmek, eskeriň etýän işler döwlete belli bir derejede salgada ona ýeňillik bilýär. Onda sen gulluk eden esker bolýan, onda gulluk taýdyň götürýär belin bayan biletleri alternativ gulluk etdi. Bolma. Bu hareketler efirde var. Allah'a emanet. Sağ olun. Ay mene görüyorsun belli howur ýüzüňi zadymy görýän saglamal soraşan idim. Keyfine. Bu hareketler sagaman işlen. Ay, Covid'den artan sen köpten mari ýokdun ya. Menem seni üýtüýsedim. O ýaşy güllerini ara, ýaşy giyip bolmak bolýar var. Bärde ýanky 9 ýyllykdy da teredine mergan aýtdy. 9 ýyl okudum diýdi. Salam adat, hoş geldin. 9 ýyllykka 2 ýyl gezmäne wazmozlygyň bardy. O mahallar ýa liseýe ýa teknikuma girip onsoň ulu institutda da girip bolýardy. Her adam halka bolsun bähbitli iş edilmedi. 2 döwlet, 3 döwlet, ýene 3 prezident dedi. Şu 3-nji prezidente ýa 1 ýyl bolup geçdi. Hiç hilek ýagdaýda bir watandaşa bolar ýardam etmedi. Şu guruluşan o dini urdun içinden käbir adamlar bilen
Kurwan ol waka diye az de kendim diye ziyatka diye sorman ya telefonu diye gorkadılar diye ay plança yük getiraysan ay plança metre ya plançımız kavnete varaysan ay dip diye demet dediler diye ya plan kile belki plança kile zadalaysan ay dip diye şon yala et kurlaşadı. Bunu wolfa diye telefonu jangetten de am şol işi bitirmeli olin. Ne bitirmeli diye olin ya. Ay plança $1000 getiraysan ay dip diye gönlük kesi bilerler diye da. Ya plança manat getiraysan ay dip diye gön telefonunu nırk kesi bilerler diye. Gorkon da var. Bazarlığım var birazdak. Bazarlığım ettiler. O çünkü mettiriyor bunu. Ne sebepten ettiriyor bunu? Yankı değişim yali yok orada. Oturanlar öldün ki de yok orada. Oturanlar öldürün ki. Aleyküm selam. Ne? Ferhat şu 9 yıllıkka sonra yankı yalak daşar yurtlara giden okuwçularymyz vardı bilýän bolsaňyz. Şo taýlary gidip, şo taýda da lisey okap, onsoň 2005 o. Lisey okap, onsoň instituta girýärdiler. Şo döwürler Gırgyz modady bilýän bolsaň, Gırgyzstana gidip okýardylar bizimkiler. Iň arda nene dip hem ýakyndy, çoňu gitýärdiler. Gırgyzmy özbekmi? Kırgız. Gırgyz'a da gitýärdiler. Ýöne esasy agla o böyle Gırgyz'a gidip okýardy. Ondan soň o Gırgyz'a ýatyryldy. Ondan 10 ýyllyk boldy. Ondan soň gulluk başlady, ýetmän näme adam. Görýänsiňiz da Ferhat, men 2013-nji ýylda gullugy bitirip geldim da 2014-nji ýylda ýam gulluga gitmän adam ýokdy da. Gitmedik adamlar vardy bilen gaçyp görenler. Propiskasy düzgünlerler. Şolar zor bilen äkidenler. Boldy da içinde käbir adamlar zor bilen äkidenler. Yok. Munyan derejäň biljeğim bilen bolsam 2012'de öğrendim. 2010, 2014, 2015. 2015'te munyan suçyň bilen adamlar mayda Türkiýe git başladylar 2015'te, 2016'da, 2017'de. 2018'de birdi gördüm, men gitmeli boldum Türkiýe. Benim çıkmacak ol her zan etdim o var. İnni düzeler o ne tip bolsa. Şimdi düzeler o ne tip bolsa dip var. Çıkmacak. Türkiye git gelen adamları ilk görüyordum ben var. Türk'te götün ver gelen diyetme. Ayıp etme. Diyor Serhat şeyle burada atladı bilýän bolsaň var. Türk'te götün ver gelen diyetme. Türkiye anladı. Mergen sen mengele saglaşa setýän wedem o Serhat şurda şeyle attı. Sen anlamaz Türkiye gitse ay ol gelen son 100 veren optular. Gatnaşmaýardylar hatta bilýän bolsaň. İzinle her ýyl gelip durmaýarlardan gurrun erkeklerden gurrun edi o diýen jogap. Dikle Türk'te götün verkenler diýsem men erkeklerden gurrun edi o diýen. Sen hoş ver. Erkeklerle men erkeklerle diýen Türk'te götün ýok men gatnaşmam. Bir jymy kile bir daga çyksa sonra çykjak bolarlar. Bakın oğlum bu 30 ýyllap neme görmediğimiz göýerde galdy. Bir 30 ýyl garaşmaly. Taparatym ýany böyle ko ýanyndaky halma söýünen garrak galmaly daşary ýurtda aýda diýip. Bu işi han tejribeni, olaň tejribesini güýje getirer, ýani iş başyna getireler. 30 ýyldyr daşary ýurtda tümtünüp bermäliň o, ýene de 30 ýyl. Diýjek boldum şol. Watan bizinki, döwlet bizinki. Hökümetden bize el alsak, yani diýjek boldum halkyň hak etdiği ýerde ýaşatmaly. Diýjek boldum şol oğullar, meniň işim başlaja gaty görmäň. 30 ýyldyr garrak etmeli men. On sana oğlum bolup jemleni Türkmenistan baraly dogry köşküne men meşküne baraly. 10 sana oğlum baralmy? 10 sana kano, 5 sana mete, 10 sana kano. Yok. Baraly öldürel onu. Yok, o ne Allah diýmän şeref. Nergen? Ölüm men garşy. Diýjek boldum şol. Ýene 30 ýyllap garrak etmeli daşary ýurtda ýaşaýman şol hanrasyň başga adam etmiyor. 10 tane kol baraly tamam, 10 tane kol baraly toplanjy paraly dawa öldürele ýok edel onu.
Ana medele? Yok. Bir zaman. Adat Kayıtbaşy ýazypdyr da, mazmun näme başga Adalet demokratik hereket. Alşeraga çıkıp Alşeraga 1 ýyllap, 2 ýyllap men gel Türkiýe geldiğinde merkel adam şun daby dedi. Hiç kim şuna davay diye kömek edildi diýip ne var? Kara Mergen. Orato Nemesine jogap bersene 16 Awgustda kini. 1 Awgust hakkında Var öldürelim mi gidelim mi näme dedi? Yok, kara bizler spatri Mergen Murat şuna kazat var. Bizler nimeni istiyotupmuz? Bizler şu zakon işlesin. Zakon işlemiyor adam dine barıp öldürmekten başka da zakon işlemiyor. Yok. Bize o zada karşı şu zat var. Öldürmeye gerek yok. Zakon işletmek gerek. Düşünesem çünkü gün bize şunun staroniyi. Düşündün. Hiç kimin burnu kanamasın. Bu adamlar şunaka kitap var, konstitüsiya, var zakon. Benim umut bilen konstitüsiyan, umut bilen. Şunu işledemiz. Allah'ın izniyle. Dinlemeni basara, bir gurla oturka dinlemeni basara inim. Spasibo Atacana. Mergen 1 sekund karal. Şunu işledi bilsek, inan bana. Hazır senin ayda oturan metodun bile etsek, ulardan tapa olduğumuz kalmadı. Düşündün. Вот ene şu ключевой momenti şu. Bizlerin ulardan tapa olduğumuz kalmadı. Şunun için uzada gerek yok. İşledemiz zakonu el ele bolup bu zatlar prosto bu zat aydı bilmek gerek. Zulüm içinde yaşap yırtık şlopkada yürep sonki nanına duz kuyup yep yine arkadaş şohrat demeli mi? Beçelerimizi, dostu, doğanımızı Kilyos mezarlığında koyu gidip arkadaş şohrat demeli mi? Ya bunlar anırda meçhidi koyup da imigrasyonu centerda ucu namaza başladılar. Şu anda ucu Allah Teala çokunmaya başladı. İmana gelip başladılar. Şu için mi bizler zat edeli, arkadaş şohrat deyeli? Ya adamlar ucu kara kılını yüzü otupma. Men liçini patmanıyım. Adamda 2 gektar yeri var. Paktasına su barmadı. Üngür yığılı oturan. Yerleri urup yığılı oturan. Menin zadı su verilmedi. Zat edi kaldı paktası. Düşünesem çıkmadı. Всё. Sen fikir et. Minlerce adam var. Bizlerin bitti amacımız şu. Birinci ölçü. Kanuni prezident vatan emniyetliğini düşüntürmek adamlara. Prezident gelici gidici diye düşüntürmek. Baktarır. Elimizden geldiğince şu bir zat bolanda en azından bir yol görkez koyar var. İnne şunu da etsen doğru boladı der. Düşünesizler mi? Любой bir hazır edli oturan bespredel absurdat etmek. Yine korkunu yenmek. Bize korkunu yenmek de oturtmuz. Adamlar uzu bara kosmosa uçup berettiler. Al bize geple bilemiz yok. Resmen adamlar kosmosa uçup oturan. Mars'ın topu oturan zavodları var. Burada ait bilir misiniz Alşeran? Buyur Murat. Bu Türkmen halkına bir-birden bu zat aytacak bolsaňyz ýene men asır gerek. Bir-birden düşündirecek bolsaňyz bu adamlara men asır gerek. Aga bir-birden düşündirip näçe halka düşündirecek boldun? Halk düşünmeýär, bizim halkymyz düşünmeýär. Misal üçin mana häzir zat bolaty bärde. Seçim başlap miting Kemal Kılıçdaroğlu diýerler, biri Erdoğan diýer. Mana Erdoğan'ın mitingi we bazır gün. Görür näle ole näme goýýar? Bir soram var. Geçende atamlar. Bir soram. Erdoğan balo dogonum mergen dogonum bak Alşer dinlemedin sen dinlemedin näme diýip oturýarsyň? Biziň derdimiz Erdoğan däl, biziň derdimiz öz watanymyz. Sen Erdoğan'dan tarap tutup oturýarsyň. Biziň watanymyz, bize näme Türkiýeden?
Yok. Düşün, mergen hayatının konulan açılmandır. Sen bir-birden düşündür diyen. Bir-birinde düşündürmek gerek yok. Şu at sosyal medya diyen bir zat var. Şu at 42 mergen de onun halkımız düşünmüyor. Dinlemeni öğrensen senin kellen açılacak. Biraz dinlemeni öğrensen senin kellen açılacak. Yönü dinlemen başarın ol. Atacana senedin her gün oturup gürün etsen 10 adam bilen gürün edersin. Ya 15 adam bilen gürün edersin. Ama sosyal medyada bir rolünü 3.000, 10.000, 100.000'e adam görüp bile senin bir rolünü. O bir. İkinciden şun efirlerde hazır 54 adam oturan bolsa inanın bana o efir yapanında 2.000, 3.000, 4.000 adam açı görüyor bu efiri düşünez mi? Zaptan görüyorlar. İçine girmeden görüyorlar. Daşından görüyorlar. Daşından. İyi desek mergen kayda oturan zaten bizlerin elimizde sosyal medya var. Biz çekinemiz yok. Yok, yanlış düşündü bu kaptal dağı ya şul var. Men aytdım Alişer ağa sizi näçe wagtdan beri can çekýän bizim türkmenler onu bilýär kadip fikir etdim. Biledler. Bu adam bolsa yanlış düşündü. Yok. Yok bilýärler. Näme diýil? Haçanla däni mara başyna birinin gülpet düşenni şowat media algamaly ýa hesap etmesini bilýärler. Emma şu eden adamyň arkasynda durýan watandaş ýok. Aýdasy näme? Atamra. Bergen seret, sen aýtýan halk düşünýän zatmy diýende, durmuşda şunýaly wakalara gawat gelensiň, ýaşlygynda, çağalykda, pelança bilen uruşjakmy diýende, sen şonu bir meydana çykaryp ber maňa, men öýüniň içine girip urup biljekler bir daşara çykaryp ber, ondan soň görersiň diýip. Şonýaly ýagdaýlara gawat gelensiň mysal üçin. Indi meniň aýtjak bolýanym bu taýda. Halka gezek gelende, halk sözüm bölmek, halka gezek gelende biz uruşsuz, parahatçylykly ýagdaýda o prozrachny wybory diýen adalatly seçim. Biz şonu ýola goýup bereriz. Şonuň ugrunda da işleýär, şonuň üstünde protokollar düzlüp otyr, yüzlenmeli ýerlerde yüzlenilip otyr. Prozrachny näme elimize pavyastka giyip näme dip durar şo ýaşyň öňünde. Bülten nähli taşlanýar, bir adam bir san taşlamaly. O telewideniyede aýdylar, ana mysal üçin şu partiýanyň şunýaly niýeti var, öz nemesini aýdar, ana bizim partiýa ýeňiş gazansa, ana turizm östürýär, gastinsa gurars, eýders, beýders, paýoga aýrars, telekeçiligi ýola goýar, ýene näme halka şonýaly mümkinçilik alyp berersin. Şonuň ugrunda işlenip otyr. Elbetde bu 10 günde, 15 günde bolýan zat däl. O kän uly proseduralardan geçmeli. Ana halka mümkinçilik, halkyň düşüneninde gerek däl düşünme. Ana şol wagt men bar diýip halk nämetse, ýangaý düşmýär, şonu bir daşara çykaryp berseň boldy, ondan soň bakda dur diýilen ýagdaýlar bolýar. Çağalykda zat özümize murşet etdik. O pelança bilen uruşup biljekmi, şonu bir meydana çykar ejesin, ýa-da urup oturmaýyn. Bir aldap çykaryp ber o. Soň görersiň ýagdaýy. Edil şonýaly. Prozrachny wybory ýola goýup berýäs. Halk şonda mümkinçiliginden peýdalanmady diýmek. Diktatura şul halky kanagatlandyrýar diýmek. Başga edip biljek nämemiz ýok. Häzir o bardyk, ýardyk, damagyny çaldyk, soýdyk. Bu ekstremizm. Biz ekstremizm ýola hiçem näme etmeýiz, goldamaýsam, şo tarapy ymtylamyzam ýok. Niýetimiz ýok şo tarapy ymtylmak. Düşündirip bilendir diýip umid etýän. Atacan ağa, naверное, bir zat diýjeksiz. Mikrofonu açdyňyz, az işe başlaýaňyz siz. Buyurun Atacan aka. Olur, isim başlayacak. Yok, olur, isim başlayacak. Edin tağca ol, efiri aldığın için hayırlı efirler olur. Gayratlı. Yekece soru. Seredin, her bir dövletde siz vayanıda işlen adam, hormatım var, sıylayan sizi bir vayanı hükmünde cevap verseniz, her bir dövletin harbi doktrinası var, vayanı doktrina deyildi. Türkmenistan'ın doktrinasını alsak, parahatçılığı saklamak. Yani yurdu parahat ýagdaýda tutmak, parahat ýagdaýda dolandırmak. O indi misal üçin maşgalada, köp çağalı maşgalada, şu maşgalaň içinde ses şokun galmagal bolmazlygy üçin o remenam ulanylýar, aklowam ulanylýar. Misal üçin de şonu parahat saklamaly, gorkuzmaly zat etmeli. Indi şu doktrina bilen häzirki şu nemeler, Konstitusiýanyň 42-nji maddasyna esaslanyp söz azatlygyny o isläpine şunýaly çykyp otursa, aktivistler, o beýlek watandaşlarymyzam sag bolsun. Şul doktrina bilen baglanşygy barmy kaç zatlaryň? Siz näme görýäňiz? Mene bir ikisini bir hili baglanşdyrýan, näme etmeli?
parahatçılığı saklamalı. Indi şu göçme manada şu sözün nemesini analiz edende doktrinamız parahatçılığı saklamak diyende yani boşundan biz sürüp bileriz parahatçılığı berkitmek için diyen mani çıkkenmiş o tayda ya yokmuş o var da fikrinizi aytsanız. Ozal geçen efirde de senin bilen bu konuda biraz görüşdük galiba, doğru mu Murat? Yani halkın oğlu bu. O şu wagtky Türkmenistanyň 17-18 ýaşynda kabul edilen, eskerligi kabul edilen halkyň oğlu. Bu doktorine öyle hiç kille senin diýdiň bilen meniň täze bu konuda ulalaşamak täze ol halkyň oğlu. Näme üçin Sowet Soýuzynda bir şygar bardy. Belki sen hatırlaýansyň, näçinji ýyl sen Atamurat? 84. 84. Sen ol çağalyk wagtyň hatırlansyň, mesela halk bilen watan birdir. Ya halk bilen goşun birdir. Şöyle bir şygarlar bardy. Goşundan gorkýardylar. Yani eski öz eskerinden gorkýardylar. Näme üçin Türkiýede darbe falan diýerler, biz Sowet Soýuzynda bolman üçin darbeni bilemiz ok. Yani şol darbe bolmasyn diýip, ol Stalin döwründe köp boljak boldy darbede. Ol darbe bolmasyn diýip, halk we goşun birdir diýip şygar yaratdylar. Gorkunjunun. Şu wagtga olam, şu wagtga üstümde oturan diktator sistemde aynı nimeni uýurlajak bolar. Halk we goşun birdir. Halk we goşun bir bolmaz. Halk we goşun hiç kaçandan bir bolmaz. Olar o götünün nimesinden kresodan korkup halk we goşun birdir diye. Amerikada halk bilen goşun birmi? Sen düşündürsene maňa. Ya Hollanda'da ya Germanya'da halk bilen goşun birmi? Ýok, bir däl. Genelkurmay başkanı aýrydyr. Genelkurmay başkanı aýrydyr. Gorunmak ministriniň genelkurmay başkanı diýerler şu Türkiýede. Yani Türkmenistanda komandysy we ministr abaron bir ikisi bir dogrymy şu wagt? Komandysy gorunmak ministrine tabin. Emma öten ýurtlarda komandysy we gorunmak ministri aýrydyr. Gorunmak ministri kime aýt? Hökümete. Doğrumu? Hökümet ol geljek etçizi. Yani her kesimde bir gorunmak ministri gelýär. Doğrumu? Öten ýurtlarda. Emma bizde näme? O prezident oturduğu ýerde komandysy täzelep otur. Onuň zamyn stilini täzelep otur. Böyle bir sistem yok. Böyle bir sistem diňe Türkmenistanda ve Demirgazy Karaýada var. Yani bu genelkurmay başkanı, yani diýjem Klan komandysy bilen o gorunmak ministr bir bolmaly däl. Waýanyda. Ol oňa tabin bolmaly däl. Ol gorunmak ministri, ol hökümet. Hökümete degişli. Ol 2 ýylda geljekmi, 1 ýylda geljekmi? Täzelenip durjak. Yani ertir geljekmi bir gün. Emma komandysy esker elmadammy watany gorujak. Watany gorujak. Doğru cevap beribildimi bilemok da senin soruňdan çykdymy kaýyn? Ýok, düşündüm. Dolu aldım ben cevap. Dolu aldım. Doğru. Yine Borunlar rahat vermän geljek bar bolsa men hem şu wagt iş başym gatly gystaldy da. Ýa-da nekip Türkmenistanda usul nesip Allah jaňy bajan. İnşallah. Toýlarda gatnaşy bolýar, nesip bolsa inşallah. Seredin arkadaşlar, şu taýda şu zat var. Häzir gözüňiziň öňünde bol oturan zat. Şu günkü gün. Häzir 15 neçe bol oturan zat. Her bir parti çıkya yalvarya halka. Halka yalvar oturan. Meni alın, men şunu edecek, men 300 milyar getirecek, men gaz bedava verecek. Ey, ine näli gelýär? Ine iktidara näli gelýär? Ine hökmede näli gelýär? Senden sorap gelýär. Düşüneňizmi? Bize siyasaty bolýar oklar. Bir sekund. Alplar barmada urunlar. Bizimkiler näli geldi? Alın vatandaşlar, primetlere de yine pожалуйста, yine şu gün görün hemmes yalvar oturan halkından o çekmediler, korkadılar halkından. Bir zat bolmasın. Hayış, meni alın, men şun yalayacak, mun yalayacak. Yine şu yerde diktatora durmadı. Ama Türkmenistan'da senden sonra oturan adam yok. Ya yanlış mı Mergen? Öyme öy aylanadılar.
her bir ses birme bir yazıladı, sayıladı. Soran adam yok bizlerden. Bizde ine oğlu näle geldi? Habarın var mı senin? Bergen. Prost habarın var mı? Yok, ben berdetim oğlum näle geldi? Havarma ses verecek mi verecek değil mi diye soran adam yok. Vatandaşlar. Vudum mu Bizlerden sal ses değil ya. Berde olsa zat değil ya. Näme oyun var mı dip berli oyun. Bizde olsa ses veriyor mu ses vermeyen mi şoňa? Ya olmasa projetini görkezmediler, gelip projetini etjek işini aýtmadylar. 5 tane deputat çıkıp da däni men bunu etjek açık gürlemediler medialarda. Men ýurdun başyna gelsem meni seçseňiz men beýletjek, eýletjek diýmediler. Diýmediler, yok, o ýa-da. Arkadan barýan syýahatyny gollaýar, arkadan alyp barýan syýahatyny gollaýar. O Çorbanowy näme gollajak? Bir soram var da, kim bilýär o Çesnida bu kino aktör mü? Bu Gurbangulu Berdimuhammedow kino aktör mü? Zat mı? Zubnoy mu? Zubnoy vraç mı? İli gonşik mı? Yok. İli kinoda glam rolda oynayan Van Damme. Kim o? Prezident mi? Kto on вообще? Kto? Bilen var mı? Türkmenistan'da kino oynayan glam rolda oynayan şol Van Damme. Yok, Van Damme emez o. Походу bara o Şahrukhan'ın kinosu var da Любовь без слов. Şoýanda o biri var da aksaçlı bir mujik. Şoňa okşadym onu bara. Näme diýetler adına? Adyan çıktı ya. Kinodaki Raja öz adam Rişpuri. Şu Amrish Puri короче Raja bilen. Çıktı ve bir ay var. Keke. Tema daşlatmalıyım oğlunlu. Göz açık yatıyor. Beni bir zat biljek bolýanna. Näme? Mergen sen pikirini alalım ne? Men fikrim Türkmenistan'ın ot olmak ne bolýar? Türkmenistan'ın ot. Mana häzir internet, mysal şin internet ýap goýdular, Narmandan jaňa Narmandan sesin bölüp etdi. Narmandan gitmişe sesim bölünýär ha. Men böyle 3 sagada näşimat ýükledim la. 400 lira mı 500 lira 3 sagada 400 lira 500 lira pul ýükledim. Häzir üýdäkiler gepleşip Narmandan gepleşin 3 sagadym bar diýen. Arkanlap bir gepleşin diýen. Tamam internetde, tamam internet bolman geçti. Narmandan gepleşin diýen sesim bölünip ýatyr. Ne ettim bu näme Türkmenistan'a o dedim o. Narmanlyny goýma, interneti goýma. Bu bizler näde bir habarlaşyp biljek we ana Türkmenistan'la diýen. Indi şu soruňa berjek sana Mergen Muratov. Ine sen çıkıp nerim oynadı ya, sapsa nerim oynadı. Vallahi billahi ya. Sen ine hazır çıkıp internette Gurbangulu internetten men geçtim ya. Narmandan jaňa diýen o telefonumu pul ýükläp. Sen dinle. Aýdot ine dinle. Çıkıp aýdyp biljek mi? Gurbangulu Berdimuhammedow. Näme? Indi lider o. Ya Serdar Berdimuhammedow. Näme üçin men öýümdekiler ben gepleşip bilem ol. Näme üçin muňal çeklemeler bar? Näme üçin signallar ýok? Men şuňal töleýän, ine muňa töledim. Aýdyp bilýärmi? Вот sen azap görüyorsun. Sen полностью seni как бы лишают да öňdekilerden normal gürleşmeye. Sen aýdyp biljek mi? Ya devam edecek mi şuňa susup neyse bolýalay diýip. Yok, devam etmekten niraçen devam edin. Niraçen. İşte ine şu zat var. Ergen, Baratov. Sen senin diyeceğim. Alşer, dinle näçe ýyl sen menden ulunluk içimi bilem yok tabi. Ulu sen. Ha? 86-njy ýyl. Tamam, 89 men. Seredin ne? Türkmenistan hukuky döwlet mi, diktator döwlet mi? Men onçasyn meni baryp görmesem bilmeýän da men onu. Yo ne? Bilýärmi? Aýdyp goýar. Adalet barmy, edenetlilikmi? Şoňa ýalyrak sorasaň düşünmegi mümkin. Adalet barmy? Ya edenetlilikmi?
edenetlik var, adalatlyk ýok. Buna haçan dur diýmeli biz. Näme misal üçin çykyp da dänim şu plan ýerde Dur plan diýmek üçin dinläň, men sizlere ýaňlanam aýtdym. 10 sanak adam bile bizer dur diýip bilmeýärsämi? Dogry aýtdың. Ýa, şuny men YouTube ýüklejek da näme etmesem. Sen YouTube ýüklemen, YouTube'un anysyny ýükleseň pidasy ýok. Sen bunu garap gatop. Dinläň, men size bir daý diýim. Bunu bizler kaçandan beri sizler men sizler davnodan beri takip edip ýörün, davnodan beri bilip ýörün. Bunu başta men Türkiýe gelenden beri takip edýärdim. Indi başta 4-5 ýyl boldy bunu başara bar bilmeýärse bizler, başara bar bilmeýärse. Aziz kara. Özün Mergen kara Braçka özün aýda oturupsan 3 ýyldyr 2-3 ýyldyr. Значит senin şu dinläp de şuňky gün goşulmaňa bu vakt gerek eken, doğru mu? Geldin şu gün koşuldun. Şu gün ayda başladın şu zatları. Düşünesem. Kara, вот именно şu zat. Вот ina в ключевой момент именно şu zat. Bir adam diyecek olyan. Doğru. И bilesem, убеждённый sen то, что убедиться ettin şu zada. Bizler ayttık, bizlerin hem aktivistler ayttı. Sen göz yetirdin şu zada. Son geldin. Şu gün efira koşuldun. Ben bundan öngörem yok sen Mergen. Düşündün mü? Sen otur pikir edi gör. Bunun iki tek köp adam var. Düşünesem ta davanına basınca. O anlarda aydadı. O neviyanda adığı aktivistler var. Vapşi adığı emez. Vapşi aktivistler var dedi. Şoların aydışı doğru. Ben şolar bilen bir gürrün edin dedi. Son gelen İblesem mi? Уже zuluma çıdabilmeyin. Bizler bir kandı desem futbolni komanda nabor bizlerde var düşündün. Nabor futbolni komandamıza var. Вот и все. Sizler men düşündüm. Zarımız var, zorumuz yok. Конечно, brat. Zorumuz yok. Eğer de sana Türkmenistan toprağın gerek bolsa brat sen göreşesen. YouTube kanalym bir jamyn tereşerde ýazýarlar ama da sen gele nädip kawrlaşyp bolur esko diýip ýazýarlar. Şu kanalyma girýäňiz, kanalymda kirplen edilen näme YouTube kanalym. YouTube kanalyma girýäň, YouTube kanalynda da nomerim ýazyp gönüllü boy berýärmi 7-24 jaň edip bilýärmiz. Näme edipler? Bärde bizler miting topladyk. Näme edipler? Gideriz Türkmenistan'a, bizler Türkmenistan'da toplamana onu. İnşallah. İnşallah. Inni ýanky diýjekdim. Bir jamyn atamrak sedum bölsem. Türkmenistan diktator ülkesimi ýa adalatly ülkemi? Şonu pikirini nemesen? Yo, zaten men pikirimi aýtmadym maga. Aýtdy edenetlik ýurdun içinde dip. Indi men öz pikirimi aýdaýyn ustaýdy. Men halkı o günde yaşatmak, yani diktaturany agdarmak 3 tapkırdan ibaret deyip men bu öz analizimde öz pikirim 3 tapkırdan görýän, 3 etap. Az nemede sada dilde aýdandy. Şonuň birinji etabyny biz gazandyk, ýeňiji boldyk. 3 etabyň birinji etaby näme? Türkmenistandaky kynçylyklary açyga çykarmak. 27 aprelde 2020-nji ýylda harasat boldy. Halka kömek etmäne derek surada alyanları, video alyanları kovalap, o nemet böyle çıkarmacak olup her türlü oyun etti, başarmadı. Bul bir. Nemede İstanbul'da araktan, alkogoldan yok oldular. Şonam gizlecek olup, kendi nemetler bolanak çıkarıldı bu zatlar. Hatta şu mazarçılığa ziyarata baranımızda vatandaşlar mıramır, mermere yapıştırılan Türkmenistan'ın baydakları kırılıp ayrılan eken. Şu ziyarata bardık, gördük şonu. Hatta şu yerden näme logika var, şu baydak ayırmakta näme peýda bar diýende, bayba Türkmenistanlardan dolup gidene diýip ýaşyldyr. Mesela mälum uzaklanam görünýär. Şu zat yüze çıkmazlığı için şu baydaklarım kırılıp ayrılan. Sağ olsun vatandaşlarımız täzelden eltip yeni gelmeşdirdiler. Ýagny şu birinji tapkyrda biz ýeňiji, indi ikinji tapkyr näme? Halky agzy birleşdirmek. Ana bu mesele birazrak kıyın. Sebebi her adam her hil pikir etdi. Indi haçandan beri 9. may barada görün etdi. Sana 41-45 uruşu. Pozisiya belli, akop.
bu taýda orusların ýa-ni Sowet goşunyny gaňyrdan emsler düşmanyň maňlaýynda garşy. Emma biziň häzirki alyp barýan işlerimizde bir-birimize düşman bolýar. Bir-birimize. Görünmeýän söwüş bu. Невидимый front. Kim dost, kim düşman. Seretýän welin ay owa hökümete şu alyp barýan siyasata karşı emma bir ağız diktatory söz sözlense üç ağız öz aramızda. Owa nemedli otur. Ana bu proses birazrak uzağa çeken ýöne. Proses öz-özümize düşman bolýar. Öz-özümize. Hakikaten onu geçirip oturuyorum çünkü on iqtisadi dalanda krizis her bir hojalykda bolan bir öz başlaýar bolan odogon görüpçilik etdi. Ben sana diýip öz-özümize düşman bolýar diýip öz-özümize. Hakikat ne bolelinçilik bolsa hemme da gülýalak bolsa rejim gülýaly işläp dursa sistemi gülýaly işläp dursa vatandaş öz ýurduny işlese öz hojalygyny hemme da gülýalak boljak ýöne gynansaň da ikal gürlesem hemme kim Türkiýe gaýtmak. Bergen seret näme üçin ine şoňaly bolýar bilenmi? Atamışda adamlar pozisiýasyny belläden düşüneň. Pozisiýa diýmek näme bilenmi? Sen maňa ynanýan. Men %100 oý beren. Näme üçin bilenmi? Atamışda bilýän men kime garşy boldugymy we näme garşy boldum. Meni Atamurady ezize sen polnuçy sırtyňy dönüp aňyr tarafa stoyka durup bilen düşüneň. Aşara. Bir sekund dur Bergen. Ama aňyrdan biri men sana dost diýse şoň ynanaňy Atamuş tanaňy düşüneň. Imенно şu gün aýda oturan zadymyz. Bizim futbolny komandamyzda nabor bar. Owa bize adam nabiraýam. Bizim futbol komandamyzda top elimiz aşağıda du top. Bar depsek, golny depsek gol bolýar çykdy. Seledi ile şu zat inanmasçılık vatandaşlar. O bir-birine inanmaç. Onam özünüz ine şu taýda granitsa çizýäňiz. Ine şu taýda hemme zat bitdi. Düşündiňiz? Şoň üçin näle уже boldu, geçtik biz o zatlardan. Уже aýtmaly, sen trebut etmeli. İnternet ýokmu? Çık efirlara, çıkar bir sany video aýt. Men internetim ýok diýip. Gurleş bilemiz ýa, nine internetden bahsedýär sen. Näme üçin? Ine şu ise şu imini şu efirde oturdun. Men interneti kurleşmek islämýok. Men internetle wapşe men promoy çykyndy, bu promoy gepleş bilmedimi maşallah. Promoy gepleş bilemedimi. İnternette bölünen yana ta böl gelesedi. Ta böl gele. Men aýtyp, mamaşka dedim. Normalde gurleş otursa bizler. Bu neden bu näme dedim o. İki variant var. Seret, iki variant var. Ya şop oluşuna boyun egeyen diye ilem yok. Bolan okuyalım. Hiç kaçanın boyun emeyen. İki variant var. Seret, Nidano tretьего, da? Üçüncü Berlin yok. Üçüncü variant yok. Ya göreşen ya da Mehmetler olsa görüşmeli olsa görüşele, ölüşmeli olsa ölüşele, duruşmalı olsa duruşele. Şudatlar köprak gündeme sosyal platforma dile getirmeli var. Gorkmalar hicem. Gorkýarlar ikal gürlese öýüne baskı yapýarlar da adetýärler öýündäkiler hem näme diýjek diýmer dady ne Atamurady aýdyplar aýtyn öýündäkiler. Dinle. Indem bir da aýtyp berýin sizler. Öýdäkiler dilligi baskı öyle baskı gerek değil. Gitmeli olsa gidele Türkmenistan'a barma olsa baralar näme etme olsa edele. O ne dele. Bunun nesip olsa olatlarım daşta da nesip olsa bizden şoň üstüne ihlas etýär. Nesip olsa yok içine var. Zaten sizler 3 yıl 4 yıldan verdiniz mi? Mergen telegramın var mı sende? Halk için uğraşan sizler. Telegramın var mı Mergen? Var. Tamam. Ya manga ya Atamurady ýeze ýaz. Telegramda bizlerin grupamız var. Prosto otur, gör, что, как, habarlardan habardar bolasan. Mesela dayım, kara Mergen. Şu ne diýsem sana? Bir ýereçe zady bar bilen, bir ýereçe.
sonuç olarak göreşi başlasan, aydı başlasan, men pikirimçe ucu adamlar ucu başlamalı bu zada aytma. Потому что уже yadamadыңızlar mı? Mene примерно клянусь da вот. Seret sen ayttın ya. Adamlar bir bilen çıkmalı gitmeli. Seret biz 16. Ağustos'taki ilk sonki gidenimiz. Onların ezizler gitti. Bir sekund. Çaklandı. İlk sonki gidenimiz 22. yılın 16. Ağustos'unda gittik. İnan 300 adam açığa adam var. Atam Murat oku oturan Dursultan Taganov okadı. Bizim okanız adımız yolları açınlar. Adamların pasportunu berinler. Təzəlləmə olsa adam koy verinler. Munyalı oçura durdurmanlar. Kömək edinler. Yine şu duran halka kömək edinler deyip okadık. Bütün mesele eşittim bunu. İçerik girdik. Seyret. Это факт. Ben просто констатирую факт. İçerik girdik. Ayal kızlar vardı. Çağa vardı. 2 yaşlı ve 4 yaşlı çağı vardı. 10-15 kişi olup el götürdüler. Vurdular bizleri. 10-15 kişi var ha. Özü arkamızdan geliyor ne? Hiç kim ayırmadı. İşte yapsam. Most ayıranan vardıram. Toku ben görmedim. Ata Murat ayda biri Bartı ayıttı deydi. Vurman deyip. Yani 300 adam. Türkmen mi? Hemen Türkmen mi? Da konsustoda. Dur. Türkmen ordu mu sizlere? Ova. Diyene geldi vatandaşın. Olur nayomnikler da bilen nayomnik. O sen ona pul төлesen ecen akellisin mecez. Dur. Sen gepleme. Kaçan mola zat bul? 16. Ağustos gir kanalıma. Benim kanalıma Eziz'in, Atamurad'ın gir şotayda detaylı dur. Даже ses kayıtları var. Türkmenler darabaydı otayım. Türkmenler seret hem maskalı. işgalleri. Konsoluk işte uzun dayo. Ova. Arkamız kuşal bizi havarımız hem yok. Ova. İyi el götürdüler vurdular bize. Düşündük. Şimdi neticede biz ne hemen gördük bilen mi? Netice gören zadımız halk tayinden. Şotayda da atar gitti. Çağa var. Benim düşündürecek golü. Benim düşündürecek. Dinlen aşağı. Benim şu an düşündürecek golü. Bizim halkımıza mün eşeğin kulağına Yasin okuyor mu? Aynen öyle. Başına düşen son Yasin okolmadı. Ol besvel vol. Yalay başına açana düşer bir külpür. Başına düşen son aynen Türkmen halkının başına düşen son eyvah men etme lekinin niye diye. Başına düşen son. Mergen. Sen biz üçümüzü gör otuydu. Oradan adığı Gatoğlu. Dıvıtı'da Gatoğlu. Arka planlarda bir giden adamlarımız var. Bir giden bırak doğanlarımız. Tut Balkan'dan Daşavuz'da kutarıya. Hemmesinden var. Yok ben adamdan çekkenip miyamen böyle gelemiyor. Ya profesör nerim oynak geldi de ben ayıtıyım abi ayçak yapma. Ay. Ben zaten ayıttım. 1 yıldan vereme, 2 yıldan vereme sizleri izlak geliyotin. 3 yıldan vereme izlak geliyotin. İvan muhtam koşulmalı, nem etmeli, hakkını tereddüt etmeli. O 5 tane aktivist tereddüt gitmeli olsa gider Türkmenistan'a diyotin. Mesela 5 tane görüşmeli, nem etmeli olsa edele, yok etmeli olsa yok edele. Yok bizler yok olacak, bizler yok olalım diye botin mesela. Değerden doğru kavraydı diyor. Yok. Bizler yok olacak, bizler yok olalım. Ya olur yok olma. İkisinden birine edildi diye botin mesela. Ya bizlere halk koymak etmeyi şaşanam. Ona karışmam sizler. Ona karışsanız 10 yılla mı gidersiniz, 5 yılla mı gidersiniz, 20 yılla mı gidersiniz, 25 yılla mı gidersiniz. Yok halka karışmam. Etçek mi etçek? Etçekten mi etmem? Boldu anlaşılıyor vururum. Halka karış gelseniz 20 yılla mı gidersiniz, 15 yılla mı gidersiniz, 25 yılla mı gidersiniz.
Mergen düşündüm aydanyňa seret ene bizim edil şoň ýaly pikirdetik nähili ýagdaýda ene Alişer canly şaýat. Alişer sen aeroportdaky adamlardan umydyň bardymy şular seslener diýip. Näme reporter alıp Dur. Men sana bir suçu aýdyp bereýin. Biz aeroportda jurnalist çağırdık. Şondan soň yollar açylyp gitdi. Jurnalist çağırdık. Seret Atamurad, men понял, что ты хочешь сказать. Biz Dursultan Taganowa, men zat kimaly Dursultanam dinläp berdim. Download berdim. Zat kimaly ýadymdan çykdy. Ýene bir aýal doganymız gittik, pikir etdik. Halk Zalina Ahtiyamova. Zalina Ahtiyamova. Jurnalistlere interview bermez diýdik. Awa ene şutaýda özem. Zat bermez diýdik. Interview. Biz özümüz bereriz diýdik. Потому что biz çekinemiz ok şolardan. Ýöne jurnalistler bardy. 3 minut biz aşaktatyk. Ta aşaktan ýokarky gata çykynça уже adamlar interviewni beripdiler. Bizim umidimiz yoktu. Halk aýtmaz diýip pikir. Dursultanam şutaýda, Ahtiyamowam şutaýda. Biz pikir etdik, aýtmazlar. Biz özümüz aýdal diýdik. Ýöne ýok. Halkyň özü durup aýallar göz ýaşy bilen aýtdylar. Erkekler hem durup mertliğini görkezler. Aýtdylar, "Ty şuň ýaly." Helem zapisi bar. Şo kanal ýaýynlady. Bizde arxivimizde dur. Şoň üçin brat, sen umidini üzme. Etme onaka. Потому что sen bana el bermesen, ben sana el bermesem, brat hiç kime vermedi. Потому что senin судьбан Russiýany, Turçyany ne интересует. Bu senin, menin toprağım o. Şunezem? Buyurun. Aydar Atamurad. Gene bu Alişer'in açýan aýtjak bolan edil senin umydyň ýok ýaly, indi halk umyt etsek 10 ýyl oturarsak, edil şo pikirde bizem. Şo reporter alyp baranymyz bilen şular gürlemez o diýip edil sen pikir etsiň ýaly. Emma biz garaşmadyk ýerden malades. Halkyň özü dillendi, netijede ýollar açyldy. Şoňa çeli açman saklap oturdy. Şondan soň açyldy. Biz şoňa da umydymyz ýok, edil senin näme etişiň ýaly. Halk bilen oýun etme, ata-babalarymyz aýdyp geçen, iliň güýji diýip. Yo, onu hem geç Mergen. Yine bir zat Geplemedim. Yok sen. Davay barimiz diler bana. Barimiz cemmeşer Türkmenistan'a giderler Türkmenistan'dan. İli daha. Havarlaş Telegram'dan. Telegram'dan havarlaş. Mergen şuna mı ayıp vatandaşlar adamlar görkezip görediler. Seret Alişer o oturan dedi. Benim vratlarım yalan geplemeye vermez şutayda. O tayda diye bilet sat oturan adamlar, elde sat oturan adamlar, yine bu bilet sat diye, yine bu bilet, yine bu konsistivanın adamı hem zattan havarlı. Потому что 3 aydır, 4 aydır şu tayda yattıydılar düşündük. Hem mezada ayttılar, hem mesnem snimat ettik. Surutlar amba. Vakti gelince bir akuratını çıkarıp faza konu buları bara. Maksud çekemiz inşallah. O iddiakazdır şu zatlar. Şu teredin ne yankı medyan näme peýda beren adyny aýdaýyn. Ýollar näçe wagtlap ýapyp durdy bilýän, açmak niýetinde ýokdy. Ödem neme Türkmenistana gitjek bolsalar watandaşlar ziyatga bek gitmediler. Hökman iň pesi $1,500-2,000 berip bilet alyp gitýärdiler gitjek bolsalar. Aşol meje aslında yankı Atamurad daýyň aýdarynda menem moşulan şo taýy tutup barlaryna şo meje ay gurlemez biziň özümiz gurlak aktivistler bardy. Çünkü men Antalya'da, bular İstanbul'da bardylar. Halk sırada çykdy, halk köpçüligi aýtdylar, gerek diýdiler, talap etdiler. Meje ýaýnladylar, mejede ýaýnlanan bolýan näme boldy gülýalak ýollar açyldy. Ha, kim açdy buny? Kim açtı? Biz azap ettik näçe bokurdoklarymyzy gyrdyk, kellelerimizi ağartdyk. Käbir nemeler bilen söwüşdik. Raýatlar bilen watandaşlar raýat olar bilen söwüşdik. Ýöne da bitse etdik.
Yani sesimizi çıkarman gezen bolsak, şo taşo media barmadyk bolsa açylmaýady intägem. İntägem şo bermeli, dolýasyn bererdiler, gitmeli bolsa giderdiler, git bilmelse bäde öler galardylar. Şol ýaly bolar ýörerdiler. Aynen. Han hoş geldin. Selam bir gitýäň bir gelýäň täzeden oýup gelýäň öýtýän wara. Ya arada bir bol konuşmalar da can gelir. Yapılacak wagty bir ukudan oýan ilk gelýäň öýtýän. Ya ben kulağım sizdedir ha. Hem mesajınızı eşitip durun. Ya değişmeler arasında var. Köp adamlar var. Yüzükçe adetçe de guruluşa adetçe sorayım. Gorkyalar, çekinyalar var. Siz yemeyeceklerde, rahatlarda şunyalak diye nimet ben guruluşa, gün gorkman şunyalak. Propagandacı ve dezuverliyanı nimet yanı diye de tankid edivilyanı. Ayma diye siz bilen bir kilo diye nimet yanı gorkulyadık. O biz ne için gorkyanız? Çünkü diktatörlüğe 30 yıllap edilen 32 yıl olup geldi. 32 yıllap edilip gelen halk elbin şuna çelnedem gorkusu var da biliyor musun? Türkiye'de olsa da açık yerde nemeni bärde näme diýende adalet ba da biliyor musun? Adalet ba internet platforması ba hawa haýsa da giýrende arkaýyn görüp bilýär. Emma Türkmenistan'ın intiham şu pikirler Türkmenistan'da dip pikir gezýärler biliyor musun? Türkmenistan'dan bir vizit etmeli burada dedim. Yine şunu aytsana Aziz. Karanglar vatandaşlar şu zat var. Ключевой тоже момент. Karanglar sizin bizlerin susmağımız, halkın susmağı hazır yüzlerce, 500 binlerce Türkmenistan vatandaşları zatlarda deportasyon lagerlerde yatması, 6 ayla, 7 ayla, 1 yıllap yatması, susmaklık. Ova. Ayal kızlarımız kim nerelerde yitip yörler. Ova. Hatta bir giden vatandaşımızın yitip yöremeyi, sizin susmanız, bizim susmamız, yok hatta sizin susmanız böyle. Benim ayeti. Anlarda çöreğin yokluğu, o çirt, yine uruşlar, davalar, cenceller, polislerin bizim vatandaşları urup bir üstünden gülüp izdivaç edip zatkı almaları sizin susmanız. Düşüneniz mi? Bizim sesimiz yetmen kalanda sizin paddeşkanız bilen biz şol eşittireriz. İminle şozada seyrettireriz. Bolmasa seyreden oklar, bolmasa çeyre aktaran oklar vatandaşlar. Вдумайтесь, susmak. Это özünüze приговор. Подписать etmek, ova neredeyse özüne, öz çağalarına ve öz simyana, yakınlarına это приговор. Susmak bilen. Başka zat değil bu vatandaşlar. Правильно. Timur, Burmur nasıl şöyle? Yine bir 8 minut kal vatandaşlar gatı görmem. Yuvaş-yuvaşdan topla versen bolor diyen. Kan uzak etsegem bir kili kan gyzygy ýok. Hemem YouTube'a goýjak. Her bir efir YouTube'a goýjak. Diýjek adam etjek haýşdym sizden vatandaşlar. Zalyma, zuluma göz limon dilsiz şeytanlar diye var. Haçana çenne biz nemet gelmeli, susup gelmeli. Haçana çenne bir korkup çekinip yaşamalı. Haçana çenne beydip biremizden nefret edip yaşamalı. Şu diktatör rejimi gitse, ana var adaletli, demokratik seçimler bolsa. Siz adatlyň bolsa, erkin metbuat bolsa, gülýalak bolup ýa hemme zat bara. Hemme zat gülýal bolup. Aziz bir zadan da. Öldüm. Aziz. Alşer, bu da sen bilen Atamurada değişli. Ben käbir tanışlarımı gördüm. Şunu platformada girip gatnaşyňyz diýse
ne diye öyle bir korkuyorlar ve TikTok yok Alşer diysen seni ucu var ya West Türkmen tanıptır o. Atamradam senem ezzi az tanıyorlar. Öyle Atamrat'la seni bütün Türkmenistan tanıptır diysem ben böyle ezzi evet Atamrat'la Alşer zat giren mi zat o göre yo girmeyelim o diye korkuyorlar öyle korkuyorlar yani inanar yaldan sanki siz onları zat edip bastırıp koyacak yağlı ne mi o kadar korkusu var adamların. Anam gördük bilen yok arasında. Kara iminni şu erte büyürüğün var ya özü zada düşe diye deportasyonlu lagere. Ene onda düşünedi. Menem sussam, Atamuradam, Ezizem sussa, bütün aktivistler sussa, ular 6 aya 7 aya yatadılar bilesen. Utkaram, Prust bunun aklımız var abzerde şunu ulan al da vatandaşlar. Şu medya kim aydadı? Kim göreşedi? Kim bu medyaya düşedi? İnanın bana barıp şolara karıdılar. Başka keli bulmuydu. Trebut edediler. Bunu inanmışlar şurada oturup da Türkmenistan'ın hem komiteti oturan, Tuğçan'ın hem eşi de oturan bizlere. Bilesler mi? Aynen. Alşer sen bir dinlenmedi. Alşer sen bir gaping var bilesen mi? Hazır ki şu vakta en zor yani zor diyelim güçlü bir medya diyene. Şu gapinge var ha %100 katılan medya yaman güçlü şu an. Hem zaten medyada açsan hem göre otursa diyor ne var ha. Eyvallah. Görsünler iyi. Elbette koşulsunlar. Ne başlasınlar. Özleri efir açsınlar. Yani şu da adı biz Türkmenistan'da nesip oldu. İnşallah yolu koyuyor. Koyma için bunu yeke burada medbilen o kalkıpçılık olup etmedi. Az görýänsiniz bara ne farkat durdy. Şunun kanalynda görýänsiniz, Azatlyk medpuatynda da görýändirsiniz bara. Çıkışlar vatandaşlar gorkman öz nemesini problemasını ama çıkış etýändirler, başına gelen felaketler ama etýändirler. Hiç iýlik bärde sen jenayet näme jenayet etdiň? Jenayet eden o sen öz hakyny talap eden de ýa-da aýdyşyna kawy ejen plan edende kim argyň aýtjak? Indi şuna maydalı ertire nesip olsa bir sana rolik çık oturan 3 minutluk dinlersiniz Sahatov kanalında biz oturduk adık toparı bolup dinlersiniz bizlerine bir küçücük Orusça bir analiz ettik. Пожалуйста, öz мнениеңizди yazarsınız. И давайте поддерживайте. Sizin bir like'ınız, bir подпискаңыз bizim rolümüzü, bizim sözümüzü, bizim fikrimizi öne sürmeye kömek etti. Я вас очень прошу. Emmenizden vatandaşlar. Aziz ben çıkayan spasibo emmenize. Hayırlı geceler. Birinci gün mende benim efirimde görüşeceğiz. Spasibo всем. Eyvallah. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar Alşer Sahatov. Şunluk bilen bizim näme alıp baran efirlerimiň soňlamak bilen her biriňize jan saglyk. Atamrada sana söz nowatym geçirýär. Köp sağ ol vatandaşlar şu efirin ilk açılmak maksady ýagny 9 may barada gürrüň etdik da ýagny ýeňiş güni 9 may barada uruşda bolup gelen veteranlara $10 gara narh bilen hazaplandy. Prezident sowga ýagny $10 berip otur. Şo barada aýdyp geçdik. Bu prosta absurd. Indi bu gürrüň arasynda birazrak gülküde bolsun vatandaşlar. Şu temada birazrak anekdotam aýtsak, şu uruş temasynda. Bilensiňiz Türkmen telewizionyasynda filmler, daşary ýurt filmler, ana Hindistanyň indiski film bolsun da kino, Amerikan, Orus tapawdy Türkmen diline perewod edip görkezýärler. Bir Orus kinonu diýip perewod edenler diýe ýa uruş barada, şu 41-45-nji ýylyň uruş hakynda. O diýe Stalin diýe ýygnak geçip oturdy. Zhukov, marşal Zhukov aýtdy, Zhukov. Düşman Moskwa ýermeli däldir. Moskwany goramalydyr. Rakasowski sen onu edersin.
Batutin sen bu ne dersin diýip Stalin'de yığınak geçiyor otur yankı kinoda diye. Yankı kinoda Türkmen dilinde. Uruşta bol gelen bir veteran diye seyredip de sakalını sıypalap diye. Ve 4 yıl uruşta oldum Stalin'in Türkmenliğini bilmeyen eken im ol. Yani işte ya. Yine bir şoňa meňzeş anekdot indi. Vatandaşlar bugünkü gün elimizde telefon var, internet var, o televizor näme. Uruş ýyllarynda diňe radio bolan. Televizor asla bolmadyk. Soňra o lentada prost dinlemedik. O şonda kino görkezdi, şonda görli. Türkmenistan diýilende Garagum çölü gödäňine geldi. O döwürler televizor ýok, zat ýok. O Akopda diýe bir orus bilen bir türkmen ýatyr diýe, ýanky orus soraýarmyş türkmenden inde çölüň içinde ýaşap ýören halk diýip düşünýärmiş da. Türkmen uwas tank ýes diýip de tank soraýardy, tank barmy diýip. Ýanky türkmenem çay gaýnadylan tankany gözüňde tutýar. Uwas tank ýes diýse da diýe. В каждой семье по 2, по 3 есть diýip. Her maşgalada 2-den 3-den bardyr diýip. Meniň iň ulagymda diýe 4 sany bar diýip. Ýan korsam Türkmenistany görmedik be diýip. Bar ýaşaýyş has ütge şeken diýip. O tanklar näme etdiňiz soň diýip soraýar. Что вы делаете с этими танками diýip sorasa. Когда у нас свадьба, все танки в одно место собираем diýmiş. Biz toy edemizde hemme tanıkları bir yere düşürüyoruz. Yani orus diye fikir etmedi be. Bunların yurdu yaman ütkeş eken demek. Basmaçı, o alamançılık bozgalanken toy edecek olsa da Abarona'nı tanık bilen taşını kurşayalar. Tanık bilen Abarona edip ortada toy ettiğine ekenler deyip. Yani orus diye o tanktan görünüm verse bu tankadan haber veriyordu. Kaygı etme diye. Kaygı etme urş kutarsın diye. Gel Türkmenistan'a diye. Bir sana da soğuk bereyers de yankı. Yankı olsam bege ne de be Türkmenistan'a varsam tank minip kaçacak ekenim. Umuman vatandaşlar birazrak arasında o şorta sözlerim olsun, o anekdotum olsun. Efire katnaşanınız için, like basanınız için, tomaşa edeniniz için köp sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Sağ ol Aziz. Sağ ol Atamurat. Görüşürüz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Yok lan ben lehme diyene. Size can sağlık başkanı. Lehme diyeyim. Sağ olun ondan. Az ömür bolan yeter. O näme onu her bir hojalygy, her bir Türkmenistan watandaşlaryna bep can sağlyk durmuşda agyrlyk, doğrusuzluk, gara zalimlige garşy her bir adama arzu etken inşallah nesip bolsa adalet öz yerini tapar diýip umyt etken janyny sag bolsun, gijanyny haýyrly bolsun. Sağman yatıp sağman turun vatandaşlar. Şunluk bilen bizim efirimiz ýapýas. Hemmäň jany sag bolsun. Bola Aziz sağ ol da. Sağ ol. Da.